Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025 ýylyň 4 sentýabr hepdeniň pensiýa güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Ine şu gün men bilen efira Nurjan apa gatnaşýar. Nurjan apa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam Murat Kılıçoviç, salam vatandaşlar. Sağ olun çağrınız için. Nurjan apa bizim Amerikadaky döwletiň wekiller, şoň üçin bizim bilen efirge gatnaşýar. Protestler yaman köp edýär. Nurjan apa aktiwnisy gatuldyr. Hormatly dinleýärler, gelin indi bizim temamyza geçelim. Bizim şuňky temamyz, gepleşiň temasy Türkmen halky diktator ýeňmek üçin nämeden başlamaly? Ine şol barada guruşar. Biz efirimize başlamak Nurjan apa siz maňa ruhsat berseňiz, men bir näçe video görkezýän. Şu videolarda ýagny bizim halkymyz prezidenti ýülenýär, bizim halkymyz bir topar ýa-ni ýülenişler edýär. Şu barada biz aýdyp geçer, şundan ondan öz temamyza geçer. Ine hormatly dinleýärler, men size häzir bir videony görkezýän. Bir minut. Ine ünferin bir minut. Birinji bilen ine häzir bizim efirimize ýene bir goşuldy, ýene bir adam goşuldy. Muhammed Düýeci. Muhammed abi hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Häzir bir mun salam vatandaşlar. Gelber Ine ünferin hormatly dinleýärler, Duşemow Murat Duşemow siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna onun saklanyş möhüreti uturdy. Eýýän bir kanun ýagdaýda saklandy. Ona bir kanun ýagdaýda jeza berildi. Bir kanun jezany çekip o möhüreti uturan soňam onu çykarmany rejim gorkdy. Gurban we Serdar Berdimuhamedov gorkýa bir sany Murat Duşemowdan. Ünferin şoň çykmagyny öýdüp içinde saklap, tergiljiklaplar tapyp şonu ýagny täzeden bir jenabi iş aşak bolup şonam ýene saklajak bolup tergaz edýär. Murat Duşemow eger türmeden çyksa şunu basyljagyny bilýär. Şoň üçin bir tane aktivist Murat Duşemow rejim gorkýar. Indi Murat Duşemow ýa-ni çykanyna maşgalaty garaşdy, öýdäkle garaşdy, çykmady, öýdäkle gidip ýürüşler etdi. Ýagny administrativ ýürüşler etdi, gidip hökümetden sordy, "Nirde? Näme çyk goýarňyz?" Möhüreti geçdi. Täze iş açılmadı, täze sud bolmady, KDT täze iş berilmedi. Näme saklap dursunuz diýip, ýa-ni bir kanunçylyk aýdyp, ýa-ni şu kanunçylyk çağırsa, bular näme diýär? Ünferin hiç ýyl jogap bermän, buluň öýlerine gelýär. Ine ünferin MHM'şnik, häzir men sen suraty görkezýän şoňa. Öýlerine gelip şolary gorkuzjak bolýar. Ünferin seýdim. Kapıdan salma. Wa aleyküm. Ünferin ine. Häzir men sen görkezýän şol MHM'şnigi biz Türkmenistana bardygymyz hökman şunu ýerini aşağından tapmaly. Ünferin ine şol bolan häzir. Men sen görkezýän. Bir taparsın. Wa aleyküm. Ine şol adam. Şol adama teýip ünferin hökman ine suraty bar. Hökman biz muny tapar. Muň işleýän ýeri bar. Muň ýa-ni hökümetde ýa-ni dokumenti bar MHM'şlik diýip. Biz hökman ýa polismen ýa MHM'şlik biz muny ýerini aşağından tapar. Tizden Türkmenistany öwleşdirip bolýar. Ine şu ýaly haramzadalar biz tapyp bir günä adamyň öýlerine gidip basyşlar edýänini ine şu subutnamasy şu. Şu videony ýagny Duşemow maşgalaty berdi. Ünferlerden soňuna çeldi. Wa aleyküm. Durda. Kapyň döwýär. Şaklad melli. Ne şaklad melli? Telefon döwýär, koy. Aňyr gitsen, sen aňyr etme özüňe döşe. Açın, aç. O gitdi aç. Açın dedi. Alma, git aňyr. Git. Git aňyr alma de.
Kimin babası benim seni? Sen kim? Sen mi? Zaten. Sen mi doğun içeri? Nerede doğum sıkayım dedin sen? Şu an ne dedin sen? Ben patronları yiyeceğim. Yine hormatly iyleşler, ünser teretdiniz. Murat Düşemov'un öýüne Serdar Berdimuhamedov gorkup adamlary iyi verip gorkuzak bol batışlar etjek bolýar. Garryjetine onu ýanky şonuň galan maşgalatyň ýan garnaşlaryna batışlar edýär. Gelin indi biz görelim näçe şu zatlar bolup ýör. Hani konstitusiýa garanty bar, bize söz berip ýanky bizim öňümizde men şuny özüm oňororun prezidentliğe saylansam men halk goran diýip gören adam niýede? Gelin şonu bir eşitdirin näme diýär şu adam. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawaraly gasam edýär. Türkmen halkyna dogruçul ve wepaly hyzmat etjekdigmi dawaraly gasam aýdýar. Gelin yeni bir refer edelim. Şoň Türkmenistan halkyna hyzmat edişini. Ine öňkörüň. MHM bir ýeriň ýanky Murat Düşemow öýüne bar ýa. Ýa Murat Düşemow bir kanun ýagdaýda häzir ýanky siz orada saklanýar. Murat Düşemow başlan. Murat Düşemow hiç laf edeno. Başta bunu hiç laf etmediği için batýarlar. Indi çykjak bolanda da ýanky 4 ýyl oturýan ýa 5 ýyl oturýan men ýadyma çenok. Indi şu çykjak bolsa da ýanky jeda möhürdi gutoran tamam çykarmany gorkup gelip maşgalatyna batyş edýär. Ýalnız konstitusiýaň garanty türkmen halkynyň yngyny gaçyran Serdar Berdimuhamedow diýär. Şoň üçin aýdýan. Şular maşynik, şular bandit, şularda ne wyjdan, ne jogapkärçilik, ne de kanunçylyk galy, ne adalatlyk bar. Şu adamlar bir tutsak etmeli. Prezident diýip Kakasyň tarapyndan kreslany muhtalan, bizim saýlaw setlerimizi ogurlan adam elbetde haklary adamyň haklaryny gorarmy. Elbetde bizim haklarymyzy gorarmy. Şondan Türkmenistanyň hiç bir haklar ýok. Diňe maşenikler, korrupsiýonерler batwaly Türkmenistany. Bu adam görüşen okşolar karşı. Ne hem çipte özü baş tutulmuş olur. Ne şuraya gelin. Yeni bir refer edelim. Serdar Berdimuhamedow'un diyen sözünün neticelerini yerlerde bolup geçen dağıtları. Kafadan salma. Aleyküm. Yine MHM'lik gördünüz mü? Gelýär ýanky Murat Düşemov'dan gorkup, maşgalatyndan gorkup gelip şonu batyş etjek bolýar. Ünferin. Aleyküm durdu. Gördünüz mü? Video bolsa, bütün dünya çıkaracak bolsa, bular gorkya Hudaýdan meter otýarlar. Ýöne, haçan edin imzim otursaň, ýanky prezidentde, maşenikler ynany otursaň, sen işin görýärler. Gerek bolsa çaňa mülürýärler, grup. Şurýaly, bular banditler. Şulardan diýilmeli. Näme diýilmeli? Häzir gurun eder şu. Kapyn döwýär. Ne şaklat milli? Ne şaklat milli? Telefon döwýär, koy. Aňyr gitsen, sen aňyr etmeli özüňi.
Açın bakayım. Alma. Gidin. Gel diye aç kapıyını gir diye men seni video alacak koyan on gilden ya kapıyı açsın gidiyor. Gidin alma de. Kimin babası söyleyelim seni? Sen kim? Sen mi? Sen mi doğun? Yine ünç verin. Bir tane maşgala, bir tanecak maşgala, ece, yani Murat Tuşen doğunu, neyli rejima, öz taklını korap, şu yerde Türkmenistan'ın içinde hareketler ediyor. Yine men hemme Türkmenistan'da şınak olanları yürüyorum, kıyılara. Ay men maşgalanma, men onima, men munima, atmaska tapmağın. Biz finala geldik. Turyak metilen çöyak tutordu. Goyununu o da atlarınız, inanan ok, sizin atmaskalarına inanayan adam yok. Özünüzü ağlamayın. Bir yerde kahraman olup ara içip buluştuğunuz yabardat değilseniz, bilip koyun siz korkyanız. Ödem hiç saatten korkyanız. Anırda hiç saat yok son korkar yani. Öz-özünüzü ağlayanız. Öz-özünüzün içinizde siz öz-özünüzü ağlayanız. Bitmeyin. Bilerişip kalayım hiç kim ellemediler. Bunu kaçkı diyorlar hemmeti. Emheme kıyıların ayarlarının koyununu giyip yani öz zaniyetinden kaçarlar bunu. Gelin birleşip çözelim şu meseleni. Muhammed ağa, yalnızca selamun aleyküm, hoş geldiniz bağışlar. Salam vatandaşlar. Salam Murat. Yalnızca Salam men Nurcan. kadrları közünde Fiyardar Berdimuhamedov katam aytdı. Men halkın yankı kanunlarını, halk için hizmet ederim. Men halkı goran jogapkärçilikli vepalı olun halka da bir topor katamlar aytdı. Bir topor sözler aytdı. O sözleri eşteninde yaşatın geliyor. Yönü hakikattan bol geçen dağıtları görsün, yaşatın gelmeyene anırda dursun. Ülrüyalar. Köçüde gıydını zorlap, köçüde yalnız keldiriyorlar. Önkörek bir gökürdür. Yine bir biguna adam bastılar. Çıkmalı vakti yerine de çıkaran oklar. Bir adamdan bir tane aktivistler rejim korkuyor. Bir tane aktivistten bütün prezident, milli lider, MHM, polisler korkan olsa, o neyin olur? Olur neyin adamlar oluyor? O neyin hükümet oluyor? Bir tane Murat Tuşemov'dan korkan olsa, şunu çıkart bilmeyen olsa. Bir 10 tane aktivistlerden korkup geriyen olsa, o neyin rejim oluyor? Halk bilen gülüşüp bilmeyen olsa, halkın yanına barıp bilmeyen olsa, o neyin prezident oluyor? O neyin milli lider oluyor? Kim onu sayladı? Kim halk maslahatını başlık edip milli lideri sayladı? Kim şuna milli liderlik verdi? Kimin milli lideri? Ne şu da bir düşündürseniz iki söz ya. Aydın, söz sizin. Muhammed ağa, eştiyan mı? Bana verdin sözü. Murat men şu düşeme hakkında bir daha da aytacak. Vatandaşlar düşemez. Şol Türkmenistan'da daşarı yurtlu bu işte hareket edip başlarına şol bir ideye bilen öne çıktı. Siz daşarda nime edip görmen biz içeride şunu edip biliyek. Gelin içeride bir partiye döre değilim, topor döre değilim. Kanun boyunca gelin öz hakkımız sorayın deyip şuna ubijdönlü, şuna inanmadı. Türkmenistan'ın konstitusiyona layıklıkta Türkmenistan'ın içinde bir topor siyasi toporlar döredip olurdu. Şol çinem ol şu yol bilen gitti. Onu şu zatları şeyittirip çıkış edenini görürlerinden sonra KGB'şnikle bunları çağırdılar yanına. Hava sen doğru aytyan, sen edibilyen şunu deyip yolum görkezdiler. Bir de şu yol bilen gidecek oldu. Onu da karamdadalı ehen şunu tutup 4 yıllar bir güne türmeye battılar. İnnem türmeden çıkmalı vakti yeniden şunu bir bahane bilen taklacak olup Suudetçek oluyorlar yöne bizim aktivistlerimiz daşarı yurtta şu meselelerini bütün dünya yetirelliği için eğer bir başı bundan en beter eder. Yöne bula Allah otilla Suudetçek, Suud'dan çıkarır falan deyip Allah otilla. Suud emedip bilen aklı. Şu atlan 3 ay şu şatada yatıyıp bir kanuni dersin. Etatı yatı şatada. Çıkarmalı, o zaman çıkarıp tam Suud'da. Yöne bula korkyanlı nimetçeklerini bilen aklı. Biz eğer bunu bir derecede koymayacağımız belli eğer ABS'nin yanına var. Hani göreyli şatada
şol yığınanan devletler ne hildi şu meselelere reaksiya görkezmeýärdi. Birem şol bilen şo taýda gidişýär. Şo taýda gün mermer ya ABS-ye yeňer ya biz yeňer. Göreýin ne hildi şu zatlara reaksiya görkezmeýär. Bir birden vatandaşlar teredin sizin elinizdeki telefonuňy sizin ýaranmaz. Görün ne hildi gorkýarlar. Özlerine mehemeslik deyip, polisiye deyip, naşallik polisiye, bir kanun, eyle beyle deyip görürler. Bir telefoncuktan ne illi korkuyorlar. Ona da sevap var vatandaşlar. Sevap ne mi? Dünyada her şun yana kanun var. Şu an yönetiyor, hem yerde de yöreye. Şun yana adamlar bir kanun halkının karşısında belkatlayın cinayet etti. Şolun atları bilen, turatları bilen işleyen doğrunuslarının nemeleri bilen üstünden arda yadırsa şol dünyanın hiç yurduna gidebilmiyor. Türkmenistan'da tutulmasa da dışarı yurda çıktığı şu tutuluyor. Biz aktivistler şolun adını beriyor. Üstünden arda yadıyor. İtlendik Dubai'ye varsın, Dubai'nin polisiyede aeroportta şonu tutuyor. Bunlar menfaatlerin ön çıkışlarımızda hem işe aitti. Şol çinin bula şondan korkuyor. Şol için ben vatandaşlarıma aitçik olayan da adım şu. Sizin elinizdeki telefonu sizin yaranmaz. Şun yanak bir kanunçuluğu görseniz şoları rekord edin, zapis edin. Atlar, doğrunuslar bile bir de uğradım. Öz ardağınızı bir de uğradım. Hem kompensasiyalar hem şoları bütün ömür süroklarını tutamıyor. Bu da atlam. Şol için hükümetin işleyen, içindeki işleyenler de bilsin. Bir başlığa ettiği falan ettiği bir kanunçuluk yol veren aktivistlere basış edecek olmalı. Biz size şunu duyduruyor. Biz o taraftan bir fakirlerde nalace değil bir akmak duduğu düşen adamlar, vatandaşlar. Şu fakir, şu mehemeslikli geliyor, bar aylığın soruş, neçe aylığın var? Şu aylığın bilen yaşap bilyen mi diye soruşun şunla. Şol yaşap bilmeye. Значит bir adam gelip hemme vaktini bir işe koydu. Ondan kazanyan pul bilene yaşap bilmedi bir günem ayın içinde yaşap bilmedi. Onunla o nem etmeli. Cinayete baş koşmalı. Kanunu bozmalı. Kanunu bozan adamım. On hükümetin eline düşen ol kul. Hükümet şun nem edecek oldu edip bile. İslenlik vakti tutmaya basıp bile. Şun için islenlik bir kanunçuluğunu şun üstüvilen, cinayeti şun üstüvilen ettirtiye. Şun için buna da ne ilacı değil, bir vicdan, imansız, vatansız adamlar. Şuları halat etmeden bizim borcumuz. Şun için ben şulara yüzlenecek oluyor. Sizin bir spasiyetiliğiniz, sizi halat edecek oluyor bir adamlar. Şol için hem memiden biliyek, sizden biliyeniz, şu gününüze razıydı. Sizi gününüze koyan aklı. Şol için şu hükümete işleme. Halkın tarafına geçin. Aktivistlere azar verme. Boldum radar. Bol sağ ol, köp sağ ol. Nurcan apa, sen bir öz fikrini aytsanız, yine şuraya alayım. Bizim vatandaşlarımızın üstüne emkeme gelip akşam ya günlüğü bilemok basışlar ediyor. Kanun boyunca hiç il hakkı yok. Sebebi yani ne eceti ne doğunları hiç il cinayeti işlere de yok. Onun öylüğüne barmağına yani paveska olmasa ya order olmasa prokurorun orderi olmasa hiç il hakkı yok. Şöyle görünmeyene yüzü ortadan hakkı yok. Murat Kılıçeviç. Onun elinde o südürlü sistemden verilen bir order yoktur. O ya içili ya da ülkelesine böyle neme gelendir de ay bir gidip korkuzayım diyendir. Bir de sen kimi korkuzayan? Yaş ayalı korkuzayan. Yani bu yaşlı ayal o tayda ödünü korumak zorunda. Sen kimi korkuzayan? Hani konstitüsiya, hani zakon, hani halkı koruyacaktınız, şeydik mi koruyanız siz? Yaşlı ayarları, ayar maşgalaları korkuzup koruyanız mı? İşte vaktiniz gelir, az kaldı. Yine hürmetli izleyiciler, yalnızca şu video tarihe girdi.
Şu ýerde hökman YouTube'da durur. Bir netip bolsa Türkmenistanyna metren çözen soň şul videoň esasynda, ýagny şuň bölümiň esasynda şu adamyň tapar. Kim şonu ýerdi? Näme ýapmy şol adam biriniň öýüne bar ýa. Ine zatlar biz ketgitler. Beýle bolmaz. Hiç kimin haky ýok. Türkmenistanyň kanuny işlemeli. Biz haçanla Türkmenistan'ın ülkelerine, teýärde prezident saýlanlar, teýärde hökümet saýlanlarda hem kanunly işler. Jogabyny berer hökman suratda. Şoň üçin egerde şul videolar nimetse YouTube'da durur, şul videolar ýaýrady hemme ýerde. Şu videolar boýunça ýürüte işler gozunur. Esas aktivistlere batyş edenler, şol uranlar, tutanlar, hemmeler ýanky jenazä çekiler. Men ine günaýýan. Gaçyp bilmekden şol atlardan. Maňa başlyk aýtdy, maňa ol aýtdy. Başlygyň hiç ýyl karar bermedi. Olar gaçarlar, aýdarlar, men karar bermedim. Öz-özünden aktivistler batyş aýlyp ýördiler. Suwutda bakyn ýap. Ine men size bir zat aýdyn, bir täzelik aýdyn. Serdar we Gurban Berdimuhammedow eýýam 2 ýyldan bäri Kazanyna bir topor emlaklar satyn alyp, zawodlar, fabrikalaryň aksiyalaryny alyp, şöyle pullaryny dökýärler. Şöyle gaçýarlar şunu. Dünýäde ýeketek ýer şolu gorap biljek, diňe Kazan. Olam diňe Gurbanlyny Serdaram gora bilmediler. Serdaram almat Putin. İki tane problema näme gerek? Olalar Gurbanlyny näçe Gurbanly bir näçe ýyllar hyzmat etdi ona. Bizim vatanımız satıp zat edip nime hyzmat etdi. Vatan dönüp aldy. Eger oğlunu alacak bolsa Gurbanlydan bir 10 milyar dolar sorar. Gyýyny alacak bolsa ýene 10 milyar dolar sorar. Putin bandit. Ona tapawy ýok. Sen oğlun beýlekdiň pulunu töledýär. Şoň üçin bular onça pul Gurbanly tap bilmek bir wada. Şoň üçin Serdaram, Gyýdam biziň elimize düşer. Men başga garyndaşlaryna ine mesaj berýän. Şammy, Pammy, Hacı, Pacı, beýleki Karakönlü, garyndaşlar, ýegenler hemmede bir zat aýdýan. 4 lubownikli Gulnawat we oňa meňdeşler. Nazar çüýürük hemme taýýar bolun. Biz sizi alýar. Netip bol. Ola bir. Siz Dubaýa gaçarsyňyz. Şo ýerden bir ýere samolyotda geçeriňizde Interpolda bolarsyňyz. Siz tutup öýler bererler. Biz sizi tutup alýar. Putin sizi gorap bilmez, siz Putin'i almaz. Putin Gurbanlyň tohum bilen işi ýokdur. Ol bir diktator taklap edip şükür edýär. Serder Yanukowyçyň öýüni aldylar. Başar Asadyň aýalynyň öýüni aldylar. Başga adam aldan ok. Şoň üçin siz halkyň öňüne gelersiňiz, jogap bermäne. Sizi ýeriň aşagyndan tapar. Häzirden aýdýar. Gaçyň, wagtyňyz waka. Biz sizi alar. Ya şo ýerde Türkmenistandan alar. Ya sizi kowra barar. Wagtyňyz waka gaçyň näde öňünden aýdýar. Sizin inni bunu halka eden ziyanlarınız, bu şirketleriniz hiç kim geçmiyor. Hiçbir adam Türkmenistan'ın grajdanı geçmiyor. Siz cevap vermeli vaktiniz geldi. Sizin. Netip bolsa yine Ulusoy Sova tizden biz sizi alırız. Yerin aşağından tapar. Gurbanlyna getirir. Putin'in danasının aşağını 100 olaysın. Biz onu o yerden getiririz Gurbanlyny. Hem medad eder. Yönü Gurbanlyny getiririz Türkmenistan'a. Cevap beremeli. Çüyrük tohum cevap beremeli. Näçe halky şuňa saldylar. Näçe katastrofa girdiler. Näçe bizim bir topa doğun garyndaşymyz. Daşörtde öldü. Bir topa adam Türkiýede öldü. Cesedini getirip bilmediler doğun garyndaşlary. Ağlap şoň soňky ýoly urup bilmediler. Näçe Türkmenistanyň içinde bir topa adam ýankırakdan ölýär. Sebäpsiz şeýle bir şert döretdiňiz. Niyerçip adamlar çıdaman ülküz otýar. Öldürüp poýlaşanlar. Öldürni ýanky öldürýärler. O sizin şu siýasatyňyz şol. MHM bilen, polisler bilen. Her ýeňiz bir-birden gitjek. Gelin dowam edelim köpüň size. Yine şu ýerde biziň bir watandaşymyz aýal maşgala yine prezident ýülenýär. Ünsörtlerin.
Bir de akıydım ayta dokumentler mühim lazım. Kalk dokumentler ücretlilikte sahini aldı. Sahi aldı. Sahi iznat vermeden bana. Orta prezidentimiz yağdayımızı seyretsin. Hormatlı prezidentimiz hormatlı arkada sevdarım. Bizim sözayımızı alıp vermenizi karşı diyelim. İzin alıp vermenizi de karşı diyelim. Kakay ve insan menekşi. Bir Türk'te sahi alırım ama alıptır sahi. Nadım yok indi. Hormatlı prezidentimiz bir gayret et, kömür etti de. Bir de kömür etmeden olmaz. Bir de meydanına kaldırım diye. Sana daim ödümünü ustaları saldırdım ha. Yine zamanın erkeksi biri grupturlar. Tek koyarlar gelinimi. Küçük gelinime kovdular. Küçük gelinime kovdular. Yoksa daha böyle çay verecek gibi de. Bir de kahraman prezident bir de kömür etmeden bulunuyor. Hakikaten çıktayım, öz adını geçirttirdi. Alıp bizleri kovatirini. Şimdi bir kovatir. Hakikaten geçirttir herkes. Son ben bile mahkalarım yok. Geldi var ikimiz. Sakın veriyen sol, çay veriyenim sol. Ayağımın yören akmıyorum. Şimdi sıkmadı zaten neydi? Biri. Nida var biriler. Nakarlar sizin işleri. Çok değil. Kendim birileri seyredecekti. Şimdi seyrettiğin adım yok. Kakayla Ayşe zahimini yine elimizden aldı. 77 yaşlı yine Orta prezidentimiz zahim. İnnek video seyredelim. По адресу город Мари, улица Бахтияр. Здравствуйте, я житель Туркменистана, проживаю по адресу город Мари, улица Бахтияр, 83-2. 1948 года рождения, город брат. Расскажу, что произошло после 2 моих видеовыступлений. Ожидал, что со стороны правоохранителей будет хоть что-то сделано, но, к сожалению, никаких изменений. А дальше вот что. Якимлик города Мари, игнорируя мое право, отказалась обратиться с иском в суд, обосновав, что вопрос ранее рассматривался в суде. Моя жалоба в Вилаятский Якимлик тоже была отклонена, и мне опять было предложено обратиться в суд. То есть исполнительная власть, это Якимлик, кивает на судебную власть, а судебная власть кивает на исполнителю. Они не хотят рассмотреть мой вопрос о дарении моей квартиры, тем самым поддерживать интерес оккупантов, которые уже 9 лет, не имея никакого права на полный охват моего дома, заставляют меня жить в пристройке. Это влияние на правоохранителей и правосудие моей дочери, 1978 года рождения, Каратаевой Джемал, которая работает врачом в областной больнице. Она проживает гражданским браком с старым олигархом Артыком. И они вдвоем имеют неограниченное влияние на правоохранителей и действуют по схеме «все схвачено». Они делают так, что суд не исполняет вынесенные решения в мою пользу. Пример. Суд вынес 6 решений о незаконно установленных камер в моем доме. Они до сих пор работают. Вместо того, чтобы по закону наказать ответчиков за наглость, суд как бы оправдывает их самоуправство, так как они опять тут же ставят видеокамеры на место, и это действие суд комментирует так. Мы решение исполняем 1 раз, теперь опять надо
подавать иск в суд, чтобы опять этот спектакль повторился. Нонсенс. Но это повторяется с 2022 года по настоящее время. Или в августе 2024 года суд вынес решение дать мне ключи от комнат, где я не был 9 лет. Решение до сих пор не исполнено. Судоисполнитель выбирает время, когда меня нет дома, и в мой дом приклеивает бумажку и уходит, делает из меня беглеца. Такой бумажки у меня 4 штуки заклеено в двери. И 18 августа по указанию суда почему-то их до сих пор сняли. Это дело рук моей дочери Джемал, у которой все схвачено. Я обратился в суд к Большому Башлыку за исполнение этого решения. И он мне сказал: сиди дома, судоисполнитель придет исполнить решение. Но, увы, до сих пор никто не приходит, и решение не собирается никто исполнять. Yine şuraya yani ardalar köp. Bir hemmetin gol köp durmalı. Ne modu yutuyorum. Sizden kömek sorap, şol videonu goýmana mejbur boldum. Hormatly prezidentim, hormatly arkadaşlarymyz, men sizden kömek sorap, şol videonu goýmana mejbur boldum. Men 8 çağan dünýä inleren we sizden hormatly ene adyna münasip bolan ene Remezan Başargy'a wagifymny sizden eneni we çağany goramak maksady bilen edýän aladalygyňyz üçin olaryň ýaşaýyş durmuş şertini gowlandyrmak we täze ýaşaýyş jaýlary gurup sowgat berýändiňiz üçin köp sag bolsunlar aýdýar. Bahraman prezidentim, ýöne maňa we 8 sany ýetkinjek ýaşyna ýetmedik çağlarym şol mümkinçilikden peýdalanyp bilmeýäris. Bizim maşgalymyzda bir adam emişliýe, bizim öňkü ýaşaýan jaýymyzyň ýet çağın bar wagty Aşgabat şäher häkimlik tarapyndan 2 otagly dogly bakasyna tölegli jaý berildi. 8-nji çağam bolan 8-nji martda ene mährin şanymy alanymda häkimlige aýtdym, jaýyn tölegini töläp bilem zok ýarosy çağam we tölegini aýryp bermegini ýa-da şol ýaşaýan jaý elimizden alyp 8 çağly enelere hormatly prezidentimiziň berýän sowgat ýaşaýyş jaýyndan bermeňizi sizden haýyş edýän diýip aýtdym. Ýöne hiç hili häkimlik tarapyndan kömek etmediler. Tölegi tölemeli bolýan sowgat jaýyn berilen ok adyna jaý bar diýilip, menim tölegi töläp bilmän, jaý satyp hökümeti tölegi töläp özüm 8 çağım bilen jaýsyz galdym. Hormatly mehriban prezidentimiz, menim size haýyşym, bize we men çağlaryma ýardym bermeňizi sizden ene ýüregimden haýyş edýärim. Ve sizin bize yardım berjekdiňizi umyt edýärim. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolmagyny beýik Allah Taaladan dilek edýärim. Hormatly prezidentim, hormatly arkadaşlarymyz, men sizden Yankı meselede 8 çağlı tabiat taýydyna bolanlar 6 çağdan ýokary eýem mat giraýyna my ýa şoňa kömek edilýär, ýürüýdi. Men ýadyma şoňa mat giraýyna bolýarmy? Şoňa aýratyn kömek edilýärdi. Şol adamyň çağlaryny 3-nji ýyl galýardy. Şoňa yankı mektepden mektep üçin eşikler alyp berýärdi. Men özüm ene bizim maşgalamyz 6 çağ. Men çağrı bolup biz gidýärdik ýürüýte magazynyna, talon berýärdiler, bize eşik berýärdiler. Yankı magazynyň satylýan eşigini bize bir bölüm hökümet төлýär, bir bölüm biz төлýär. Şuraya geyip biz mektebi oturduk. Şuraya kömek edilýärdi. Görmül 8 çağany öz yankı elektronika toğun birisini töläp bilmän, jaýyny satyp köçüden aldy. Şurayalaklara kömek etmede Serdar berdim. Kime kömek etmeli men düşünemok. Gelin yeni bir dinleýäliň şoň, ondan absurd ýene geçer. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowgat hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga,
ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly gasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekmi, gasam edýärmi? Ine şu sözleri ve yankı bolup geçen tarih hadisaları düşündürmüş. Şu sözleri bilen şolun yankı durmuşda bizim halkymyzyň çekýän azaby bilen şu prezidentin aýdan sözleriniň hiç baglanşygy ýok. Bu adam haýdy planetada ýaşapýar. Söz berdi, prezidentlik aldy, setlerime de uğurlady. Hiç nat ýok. Ine muňa näme diýjek? Nurjan apa, han bir komentary berseňiz. Boş sözler. Yani biz Murat Tayçeviç inni impeachment elan ettik. Buları görkezmelerinde onların suratlarına ya da verilen vaadeleri, kasamlarını aydıva muhtemelen halk yani biliyor. Onun için yani bu halkın var artık indi seçmeli. Ya korku ya da azatlık. Seçin. Ol presidentim hormatlıyım o bu deyip yalvarıp oturma artık. Men yaman gahrı gazapta neme diyecek ol yani mahkeme işgärlerinin arasında goğular var adamçılıklı yani polislerde de var hemesini bir neme bilen ölçemelin yani bu Düşemov'un ejesinin yanına gelen haramzade var onu belliğe aldık. Yani onunla hesaplaşma zamanı gelende onu görürüz. Yani halkım korkmam adalete başvurum yani azatlığımı da alayım büyüdük korkup ya da yalvarıp oturmak gerek değil. Dine Hudaya yalvarmalı. Başka adama yalvarmalı. Dine Hudaya'nın önünde diz çökmeli. Başka hiç yerde de diz çökmeli. Doğru diýäňiz Nurjan apa, gatly dogry belläp geçdiňiz. Ine men bir zat aýdaýyn. Vatandaşlar biz şunu onamsızlığımızı bildirdik. Türkmenistan prezidentine. Hiç Ses gelen yok Murat Tayçeviç. yok. Boş yani kıyaklatnaşı boş dedin o. Hemme zatlar boş. Onun için Rabakov adam aldı. Yani kim o halk verdi. Onun için boş baklaşka adam aldı. Serdardan top yok. Bunu yüzülmeyin. Ne Türkmen halkına yüzülmeyin. Türkmen halkı bütün dünyaya yaradıp OON'a Guterres'e, OBS'ye, Amerikan prezidentine ve Avrupa prezidentlerine şu videoları görüp batış edip size cevap verdiler. Başka yolumuz yok. Ve biz ağlavam gördük. Hatar oturup eğilip dövüşümüzü yani yere vermem torak gördük. Biz yalvarmam gördük. Her yollarda şu adama yüzlenip gördük. 3 yılla hiç de reform etmedi, kömek etmedi, hiç tabi etmedi şu adam. Şu adam Türkmen halkına ünsemeren o, Türkmen halkını doğruyum aytsam hata eden o. Şunu yöne, öz karnınaşı, öz yankı burvalının yeğenler yüzlenen vakti, ya doğunu yüzlense, derrev şu mesele çözülüyor. Bunu aydan oklarım, derrev çözüp koyuyor. Eğer de biz şun karnınaşı olmasak, onunla bizim meselemiz hiç vaktim çözülmüyor. 3 yılla, eğer de prezident reformu etmedik olsa, hiç vaktim etmiyor. Serdar Berdimuhammed 7 yıl çiğneyen o. Serdar Berdimuhammed 14 yıla geldi. 14 yıldan sonra estafetan Kerim akıtmeli. Kerim Guli. Bunun hem mesela Kurban Guli, Kerim Guli, Karam Guli. Bunun değil mi kullar? Çünkü şimdi bunlar bizi öne akıtmeli. Muhammed ağa, sizin bir söz aytsanız olsun. Bende Murat ağa, ştada bir zady belli etmeli. Türkmenistan'ın içinde 2 topor var. Arkadağlı Serdar deyip yüzlenýärler. Birinci topora şu hükümetin içine girip kanunu bozup halkı alacak bolýar. Kırıp çırp edip pul kazanacak bolýar. Şola mecburi ýagdaýda ondan arkadağ diýmeli, arkadağlı Serdar'ın diýmeli. İkinci topor
Türkmenistan'ın içindeki bir kanunçuluğu görüp öz meselesini adaletli çözüp bilmeyeni, nemetçeğini bilmeyeni en sonki nadejde bilen şuna bir arkadağlı ferdarım deyip bir yüzleneyin, han belki meseleni çözdüm deyip yüzleneyin. En sonki nadejdeleri. Şimdi ikinci üstade bellemelde görün bizim yurdumuzda devlet ne derece etti. Yani şeyle bir düzgünçülük yurdun içinde, şeyle bir edenetlilik, hiç kim kanunu eskeren dine bir kanunçuluk bilen, kanunu bozmalık bilen, zor bilen güzeran oraya hükümetin içindekiler. İnni Berdi Muhammed eğer öz avrayına saklayacak oldu, son avrayı hükümetin içindeki işlep veren işgärlere bağlı oldu. Yani son yanak derecede çürediler. İnni bir tane polisiye gelip birini vurarsa, bir kanunçuluk edası, hem kişi biliyor, şun esası günahkari prezident. Şuna inni göz yetirdiler, sol için dine prezidente yüzleniyorlar. Şu ahlaki bir yurdun dargamağının, çürenliğinin esası priznağı. İkinciden, buna yurdu men düzedeyin, bir başka devletten tecrübesini alayım. Bir plan bilen bir zat edeyinip asla kellelerini yok. Bunun esası maksadı nefti, gazı satıp, paxtanı satıp, muht halkı kul edip, işledip, paxtanı alıp, şunları doğullara satıp, şunu oğurlamaktan var. Buna başka da bilen işi yok. Şol için bizim esası borçlamızın biri yurdunu tağlatmayalım. Tağlatmayalım. Şu yurt bizimki. Şu polisiye işgari şuna göz yetirmeli. Şu yurt bizimki. Şu polisiye işgari eğer biz yurdu eye çıktık, şolum dastoyni yaşap bile beğenip, kellerini kaldırıp, halkam şuna kuvanup gelip bileyelim. İnni Ervedan'dan polisiye dünyanın hemme yurtlarına da bağlıdır. Ol eyyem başka Türkmenistan'la her kim şu hükümete yapıştığı şu cinayet yol bile. Başında işe girenle cinayet yol bilen geriye. İşin devam ettirecek de orada cinayet etmede başka hiç yolum yok dolandırma. Şunun için bizdeki polisiyenin şu güne düşeni binamız, bir vicdan, imansız bolorluğu dene şu hükümetin göreden mekanizmi sistemi. Olan çüredi, olan dargadı. 5 yılın içinde bir sistematik plan bilen işlen hareketimiz inne şun kun rezultatını verip başladı. Yurdumuzun içinde inne halk bilye neme etmeliğini. Ola video düşürüyorlar, bir de uğratıyorlar, hakimin yanına varıyorlar. Azatlık Radyosu dün ömrün 2 erek iyili giderli pereda çok oydu. Türkmenistan'ın içinde ekspertlerin veriyen analizi şeyle ki Türkmenistan'la protesti nastreyeni muvcalıya diye. Şundan hükümetin korkuya hiç zaten elinin elini attı. Ve burada ikinci hükümetin içindeki işleyen prokuraturan işgärleri Azatlık Radyosu'na ait yanlar inni bu hükümet durabilmeye halk ayağı kaldı diye. Nemen Balkan vilayetinin mehmetinin içindeki işgärleri, işleyenleri giydirlik bilen Azatlık Radyosu'na ait yanlar Türk devlet diyen zat kutordu. Halk inni ayağı kaldı. Bir beytirip inni yurt dolandı bilmeyekti. Şu zatlar hemmeti halkı neyme dereceye getirdi? Şunun bizde neyme var? Şu komşum çıktı benim çıkayım diyecek oluyor da. Hemmeti şu nastireyende. Bak bir çıktı benim çıkacak diye. Hadir şu nastireyende du. Hem hükümet işgärleri şu nastireyende. Hem halkın özü şu nastireyende.
Şol için şu telesmi biz dövmeli. Hem mekşem şuna karşıya. Şunu etmeyeni biz şert ettik. Daşar yurtlu yüzlerce aktivistli ve kahramançılıklı sizin iyiliğinizde durur. Biz Türkmenistan'ın içindeki bolyan zatları inni giyeceğini hemmesini getirip oturuyor. Yani Türkmenistan'ın delegasyası Reşit Miredov başkanına Amerika vardı. Şu da duş geçirmeyene Amerika haiş etmeyene bizle işleşimdi. Amerikan Dışarı İşler Ministeri 2 minutlap diye kabul etti. Biliyor musun ne dediler vatandaşlar? Ne dedi Reşit Miredov'a? Ey akmak, sen benim yanıma gelme. Sen git yurdun içinde halka azar verme. Halkı kulçuluğa çekme. Muhtaları işletme. Muhtaları yığdırma. Devlet işgärlerini çarelere katnaştırma. Şonun gitti bütün dünya iş uğraması bilen bar meseleni çöz. Şolun önüne subut et, yurdun içinde dastoyunu aylık tönelliye, kanunları bozulanak, onları kulçuluğa mecbur edenler. Şon çöz, ondan gelmem bilen gepleşti. Aydın da. Şol için dünya tayin Türkmenistan'daki ütkeşti. Hemmesi Hudaydan isleye Türkmenistan'da şu an kalk ayağı kalsın, onu da kollasınlar. Fransa devleti, Kanada, Türkiye'de şuna karışıyarlı, Hudaydan karışıyarlı bir zat bolsun, şu haramzadan yurdu dindireyli. Yani biz hareket etmedik, onu edibilen açın. Şuna bizim halkımız berk düşünmeli. Eğer biz köçeye çıksak bizim karşımızda şöyle hiç zat edibilmiyor. Hükümetin için nekle de edetilenek. Daşın nekle de hemmesi tayin. Sen yurt dolandırılmayan halkın önüne cevap verip bilenek. Şol için sen gitmeliyip şunu kovacak oluyorlar yurt. Şundan deyecek oluyorlar. Şu zat tayin zat iyi. Şuna da biz başka bazılarım tayinladık. Impeachment ilan ettik. Yani 20 millet biz vakt verdik. Halkın içindeki bar soruları, prinsipiyalını soruları. Şuna verdik. Sen prezident hükmünne, kanuni prezident hükmünne kasem içtin. Hani ne mi ettin deyip. Sesini mi çıkarıp bilene. Biz şu yurdun grajdarlar. Şu yurtlar yarın şu yurdun içindeki bardakları. 1 milyon Türkmenistanlı dışarı yurtta közönüp böyle dokumentsiz. Kul olup böyle. Hani şular ne etken cevap verene. Cevap vermedik devlet. Hemme yurtta. Ol kanuni devlette. İnne şunu amala aşırmak için bizim etmemiz adım duvarasının önüne varıp karamzadı gittiğini. Şuna da hemme de tayin. Bizim yine iyiliği derli. Ne yapılan bile her şunu etkiyer. Onu biz son gururun eder. Son aydar ne ayırıyor. Okey, sağ olun. Nazar hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Nazar yine devlet aktivisti öğüdü Galanca'da yerleşiyor. Yine harekete koşuldu şulum. Alişer Sakat bilen Abdullah'ın tutonton menemin duracak gel. Ya şu zatlar maňa da degişli, watana menken. Men şu zatlara koşulacak dip ne aramda geldi. Görüş ya. Men yaş olanlar bilen yani. Yine Nazardan tapawut ýerine yok. Nazar Türkmenistan'na student bolup okudy. Türkmenistan'ın studentlaryň ýagdaýyny gowulýar. 1 ýyllikda geldi. Häzir Gollandiýada okuýar. Ne şu ýaly Ýewropada bir topar adam okuýar. Professor bolup, matematikler bolup, ýani uly işlerde, administrativ işlerde doktor bolup bir topar işler edýärler. Olar elita diýilýär. Ya geljek elita diýilýär. Kança adamlar? Näçip Nazar ýaly goşunan okur? Näçip men ýaly? Men özüm elita diýip hatap edemok. Ýöne menim görüşmeli ýoluna çykdym diýip başga biz şu zatlar gidemesek ol köýüne pozisiýalar tolk ýok. Absolutna. Gurbanlyň tapawutlary ýok. Geldi keriden başlap. Hemme zatları ýanky bir-birini töwüp zat bular diňe bir-birine garşy görüşýär. Olum ýanky rejim arzuwy. Biz hemmemiz häzir
Hemme aktivist şu özüne şu yola çıkan adam bolsa bir-birine topulman hemme gücü bir çukura yankı hemme tükürmeler şunu rejim ayman. Ine hemme çağıryan ben. Häzirim işte goşulun edin. Allah rahim ýaly adamlar hiç wagt goşulmaz. Gaýtyp ýygyňda ýa-ni itýaly üýrüp ýa-ni agyrygy dağıtsak bolanlar. Edýän içem şol. 5 ýyldan bäri. Şoň üçin vatandaşlar şeýle bakty durmuş gerekmi? Hawa. Özgörüşler gerekmi? Reformlar gerekmi? Hawa. Şolary ediljek adama yapşyň. Aktivistlere yapşyň. Şol bilen ýöreň. Gurbanyň halaň ýokmy? Nazar yapşyň. Nazar halaň ýokmy? Nurjan apa yapşyň. Nurjan apanyň halaň ýokmy? Düýeje yapşyň. Düýejiň halaň ýokmy? Talib yapşyň. Talibin halaň ýokmy? Nura yapşyň. Nuryň halaň ýokmy? Zariyenowa, Diyanova. Bir topor. Tapawut ýok kime yapşyň. Häzir DWT ýa beýleki bir de tapawut ýok. Hemmemiz ýürümeler. Bu tor diýil. Halkyň ýürüşi diýil. Halk kereket diýil. Şoň üçin men haýyş edýän hemmemiz üýüşip bir çukura tüýkürmeli. Bol wagty geldi. Bizim başga lazımız ýok. Häzir men ine sözi nazara berýän, nazar sen ýan kadrlary gördüm. Öz pikirini aýtsaň gowy bolardy. Dinleýäs. Салам. Всем здравствуйте. Меня зовут Назар Джуманазаров. И сегодня у нас такая тема «Как победить диктатора». Тема довольно опасная, может быть рискованная, но, конечно же, говорить о ней как никогда актуально в наши дни, тем более в дни, в которые что-то творится в Туркменистане непонятное, как сейчас. И я считаю, что есть 4 важных момента, как победить диктатуру, которая есть в Туркменистане. Туркменистан – страна с очень-очень богатой и интересной культурой, с очень сильной историей со времен, не знаю, тысячи каких времен. Наш народ всегда славился своей силой и своим духом, что мы не видим в наши дни в Туркменистане, к большому нашему сожалению. Одна из первых вещей, которая может свергнуть диктатуру в Туркменистане, это правда. Пока диктатор контролирует средства массовой информации, новости и любые информационные источники, как это происходит в Туркменистане, когда люди не знают, что происходит в их стране, когда все просто сохраняется в секрете, то, что люди обязаны знать, то, что народ должен знать, у людей нет правды. То есть люди не обладают информацией, и они не обладают фактами. Но, как известно, кто обладает больше информацией, тот, как говорится, и выигрывает. Да? Как говорится, проинформирован, вооружен. Это одна из вещей. Нам нужна правда для того, чтобы всем вместе мы могли двигаться в определенном направлении, чтобы не было никаких расфокусировок, чтобы люди двигались сплоченно. То есть второй момент – это единство. Как даже преподается в любой школе Туркменистана, нам всем преподавался пример с великим Огусханом, когда перед своей смертью он попросил своих сыновей принести им одну палочку, и он ее мог сломать легко. Попросил принести 2, попросил принести 3. Все были сломаны легко вот так. Но когда он попросил принести целый сгусток, да, вот просто целую, так скажем, толпу, сломать это невозможно, и это называется единство. Это очень парадоксально, что у нас в школе со времен, пока ты ребенок, преподаются такие вещи, но когда мы вырастаем, мы об этом забываем. И единство – это очень сильная методика против любой диктатуры, потому что ни один диктатор в истории еще не выстоял единство народа, которое было направлено против него. Ни один диктатор. И этот диктатор, и вся его семья, его отец и клан, можем это назвать как угодно, тоже абсолютно не готовы выстоять и не смогут быть готовы выстоять наше единство. Третий момент – это ненасильственное сопротивление. Потому что если мы начнем сейчас сопротивляться, например, диктатуре, используя оружие, используя силу,
проливая кровь, это никогда не закончится ничем хорошим. И в этом случае народ Туркменистана останется в проигрыше. Что нам нужно, это мирные протесты, мирные митинги, может быть, объявление каких-то голодовок мирных и организованных, может быть, не выхождение на работу. Например, вот такие вещи, которые считаются мирными. В этом случае у народа Туркменистана есть очень много шансов на то, чтобы победить диктатуру. И самое последнее, что я думаю, один также из наиболее важнейших факторов, это поддержка извне. Когда весь мир проинформирован о том, что происходит в Туркменистане, о том, как сильно нарушаются права обычных людей, как просто люди чувствуют, что у них словно рука у их горла, если весь мир знает о любых вещах, которые происходят в Туркменистане, что люди, которые говорят правду, люди, которые борются за права людей, люди, которые любые движения организовывают, они оказываются за решеткой. Это просто пример. Просто за свое мнение, за какие-то слова, абсолютно даже не винные ни в чем, даже те люди, которые не причастны ни к чему, оказываются за решеткой. Как нарушаются права, как государство ворует у людей, как государство обращается с людьми, и все в этом роде. Когда мир осведомлен об этом, нам будет намного проще победить и свергнуть диктатуру, потому что это будет уже давление со всего мира. Но на данный момент Туркменистан является одной из самых закрытых стран в мире. Я думаю, что это самая закрытая страна после Северной Кореи. То есть у мира нету абсолютно ничего, мир не знает о нас ничего. Какие-то представления, которые есть у людей извне, у иностранцев, это от туристов, которые попутешествовали по нашей стране, которым показали только лучшие места, Дарваза, город, построенный из белого мрамора и в этом прочее. Если мир будет понимать, что на самом деле происходит в Туркменистане, я уверен, что мир всегда будет на нашей стороне. Потому что людям интересно, что происходит в Северной Корее, потому что Северная Корея открытая диктатура и открыто, там все уже ясно, что происходит. Но Туркменистан этого не показывает, хотя на самом деле там происходят практически такие же вещи. Так что поддержка извне, единство, правда и ненасильственные сопротивления. Я считаю, что, используя эти 4 инструмента, наш народ может победить диктатуру просто на раз-два. Конечно, это, не на раз-два, это сказано немножечко чересчур, но это единственный способ, который точно свергнет то, что там сейчас есть. И мы, активисты, мы сейчас стараемся проинформировать весь мир, мы делаем контент на английском, мы делаем контент на русском, мы делаем контент на французском, мы делаем контент на всех возможных языках, мы используем все возможные методы, мы используем искусственный интеллект, мы используем все. Мы используем абсолютно каждую возможность для того, чтобы улучшить состояние нашей страны и улучшить состояние наших граждан, улучшить жизнь в нашей стране, улучшить жизнь каждого человека, у кого есть туркменский паспорт, кто родился и проживает в этой стране. Спасибо большое. Спасибо большое. Hormatly dinleyenler, men efir devam ediyen. Nazar, огромное спасибо. Yine bir material dinleyeli. Son materialini ondan biz Burada ben bir zat Nazar hakkında aytacağım. Aydani. Ve de şu bizim ösüşümüzün neticesi. Ve de şu Berdi Muhammed'in eyyem gittiği. Yaş oğlan 2 yıl bundan önce gelen hem kitapları okuyup eyyem giyeceğini fikir etken nehirli diktatör ayırıp olurdu. Ve de heva filenem gelip hadır gurrun veriyor. Vatandaşlar şeyle münlerce adamla hadır. Kitapları okuyanlar, dünya tecrübesini okuyanlar, görüyenler ne ettirip şu karamdağdan dinip olurdu. Biz özümüze patkadyaşı metodu taparsam, edersem bu karamdağda en ıslah diktatör deyip bir ad koyuyorsun böyle. Bu bir çöp başı. Bunun drone'u tevavi hiç kim hiç da diyen attı şu neçeli. Şol için du. Bunun hiç da diyebiliyor. Şol için her şey beni beğendiriyor. Nazar, tamam, очень хорошо. Спасибо большое. Правильно, все это и правильно. Benim öz gözümde Nazar'a köp sağ olsun aydiyan.
bu birleşti. Orus diline olsa da yine de bu zatlar aytdı. Dünyalı oğlanlarımız Muhammed bizim gatı köptü. İnhan yığınap alıp gittiler. Şoň üçin oturmaly değil. Oturmaly değil. Öz azatlığımız için görüşmeli. İnha Ştaýdan seslenýän. Eger halk bilen işleşmejek bolsaňyz, halkyň hal ýagdaýyna seretmejek bolsaňyz, prezidentlik wezipeňizi boşadın gidin. İşleyecek adamlara verin. Beýdip halky gorkuzyp, sınsyradyp, yurt dışında gul edip saklamağa size kim şona yol berdi? Yani oraya ağzı bir olmalı. Ağzı bir olmasa hiç de bilmeyiz. Ağzı birlik. Okey. Oraya almasa benim iki söz aydan nazar vardı. Nazar doğrudan ben köp gürleşen. Nazarın iş etken. Nazarı yuvaş-yuvaştan bir tayar eder. Gelecekte siyasetçi oraya gelecekte. Şuraya cemiyet işlerine üktü imtihan olup yetişer yani. Şoň üçin şuraya nazar ýaly adamlar gelecekte Türkmenistan sizinki değil. Gelecek yaşlarda biz yönetici arasalap berýäsi ýoly. Ömrümüz ötünçe arasalak diýer. Soň siz ýöretmeli Türkmenistan'ı. Diktatorlar gelmeliler. Şoň üçin nazar ýaly olanlary ýülenýän. Gelin, goşulun, öwrenin, tejribe alın, erti prezident bolun, erti deputat bolun, meclis bolun. Gelin, erti ýolbaşy bolun, ministr bolun. Gelin Türkmenistan'ı biteldelim. Nazar köp taňarakatyn edýän işleň üçin. Ine biz hem TikTok'ta häzir efirde dur TikTok'ta arzu edýän Muradaga şu tahtawalar etrawyny çağırır Sumgat mektebiniň müdiri hatda ayda diýip. Ýadyň men aýdyp berer häzir. Gelin ýene bir material terdelim Muhammed ağa. Gatgadyk bu material şuna mün sörelim onsoň biz öz temamyza geçelim. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gahraman arkadaşlar biz size ýüzlenmegde dowam etýär. Biz kanuny hukuklarymyzyň goralmagyny isleýär. Kadet ulgamyna 2 ýyl bäri bir kanun galpyraýyp işme dowam etdi. Biz meýne tarap kadetiniň 2024-nji ýylyň 18-nji ýanwaryna bize habar bermezden ilkinji kadet meclisini geçiripdir. We bir kanun galp çögüp çykarypdyr. Şol çögüdi bize bermejek bolup kösäp 14 günden soň mejburi bermeli bolýarlar. Bermejek bolýanlyklarynyň sebebi iki peçat basyp garşy tarapy beripdirler. Kanuny güýje berdirip Wena tarus şol bir kanun galp çögüp esasyna biziň jaýymyzda tutuşlugyna hukuky ýok adamlara berýär. Ol öýde kimden ýadygda durýanyna ýaşaýanyna üns bermän wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanyp, garşy tarapyň islegi kanunyň ýokarda bolanyň sebäpli bir kanun galp şahadatnamalary biz meýne tarapna tarus garşy tarapa berýär. Mundan başga bir giden bir kanun tudumyz bolly, ýöne 18-nji ýanwar 2024-nji ýyllaky bir kanun çögüp, şol ýylyň aprel aýyna şäher kadet tarapyndan söküldi. Ýöne häzirim şol çögüp güýçde, notarusyň beren şahadatnamalaryň güýçde dur. Bu hyle eden etdiligi bu diýilýänlik sebäpli, hormatly prezidentim Serdar Berdimuhammedow size sanardan köp arda ýazdyk. Ýöne size ýetirilmedi. Biz video arkaly ýüzlemeli mejbur boldyk. Ýanky 2 peçatly çögüdi deýleden aýryp bir peçatlyny goýup, kanun esasyna bir kemsil iş alyp barýan ýaly görkezýärler. Ýöne olun bir kanun galp hereketleri etmekden lezzet alýan ýaly bizim çykaran çögüdimiziň niresinden närazy diýip bizi utandyrjak bolan kadylar hem bar. Biz köçede ýaşamalymy diýsek, öz çykaran çögüklerine jogap berip bilmän. Kanun esasyna seretdik diýip, hormatly prezidentim Serdar Berdimuhammedow siziň adalatly çykaran kanunlaryňyzy öz behbitlerine ullanyp bir kanun galp hereketleri edýärler. Biziň we birinji topar maýypçygynyň gelejegi göz öňüne tutulman bir giden bir kanun galp resminamalar toplanyp tapylýar. Biz meýne tarap häkimligi, biz meýne tarap notariusy, biz meýne tarap kadeti we başga da jaýa degişli edaralar eden etdiligine göz ýumulýar. Hormatly prezidentim Serdar Berdimuhammedow Gahraman arkadaşlar siziň adalatyňyza ynanýar, bize kömek etmeňizi haýyş etýär. Ine şu ýaly videolara gelýär. Siz bilýäňiz, biz näme etmeli şu ýaly videolarna. Birinji bilen biz çap edýär. Onsoň biz bütün dünýä gurumalaryna ýollar. Ine men ýene örgezek şul adam eşitdi, şul adam ünslerini oluşur. Bir zatlar ütköçek bolup bir topar sözler berdi, ýöne gynap hatda öz boş bolan hiç hallenmedi. Ýene örgezek eşitdim. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap,
Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmünde alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawaraly gasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawaraly gasam edýär. Ine şu ýaly adam da näderi? Gelin indi biz başga bir ýanky personaj görkezeli Türkmenistanyň ombudsmeni. Ombudsmen bolany Türkmenistanyna döwlet tarapyndan berkidilen adam ýürüýte adam haklaryny goramak üçin. Ýagny şol adamyň wezipetini we şo adamy şular ulanyp rejim, diktator rejim bütün dünýäde ine ho bizde ýürüýte bir adam adam haklaryny goraýan. Şol adam giýje ony diýişleýär. Ünitlerin şoň dakladyna, şo ýerde ýazýar, hiç ýyl kemçilik ýok. Hökümetiniň halk üçin işleýär diýip bir topar dünýäni alýar. Men öň aýtdym, ýani Amerikada oturan ol aýal maşenik. Näme şoň ady? Onda oturýan. 20 ýyl oturdy, bütün dünýäni allap. Türkmenistan gülýärdi, hakda boldy. Awa, näme Ataýewa şol? Birzat Ataýewa, ýani maşenik. Bütün dünýäni allap gelýär. Türkmenistan'da hiç ýerlemeler yok. Reportaj veren bolýar. Ine men diplomat, sen diplomat däl o. Sen ýallagyň bir guly, diplomat guly. Sen şo gurbanyň ýallagyň ýanky siýasatyny ýöredýän adam. Sen Türkmen halk bilen hiç işiň yok, dahylyň yok şoňa. Türkmen halkyna çykmadyk ýaly sen. Gene bir var personaj ombudsmen. Şondan men size görkezeyim. Şol aýal maşgalany. Ünitlerin watandaşlar. Ne şol Türkmenistan ombudsmeni. Düşünün. Şol aýal maşgala bütün dünýäni alýar. Türkmenistanna adalatly kaadetleri işleýär, adam haklary goralýar döwlet tarapyndan. Türkmenistan hiç bir problemi ýok. Bütün dünýäni allak gelýän aýal, ine şol aýal adam häzirden ýa Dursun Gurbannazarowa. Düşünün şoňa. Eger inanmasaňyz men diýen zadyma, men size okap bereyim. Siz özüňiz nime bolursyňyz? Ine şu ýerde söýledim. Şunu daklady bar. Düşünün şunu Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ýarly wekil adalatçynyň işi we ýurda adam hukuklary babatda ýagdaýyň 2024-nji ýylyň jem boýunça maglumaty. Ine daklad taýýarlady. Bütün dünýä giden şu daklad. Düşünün. Ine şu ýerde birinji başynda ýazylýar. Lütfen men häzir görkezeyim. Ne okap berin. Özüňiz geň görürsiňiz. Türkmenistanda şu ýaly dokumentler bar. Türkmenistanyň esasy kanuny, konstitusiýanyň 4-nji maddasynda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýär. Ýani prezidentim däl, ýani milli liderim däl, onuň çynowniklaram däl, häkimem däl, adam. Ýani halk. Adamy goramak, gollamak ve ona hyzmat etmek döwlet häkimeti edaralynyň baş wezipetidir. Ünitlerin maşenlikler size alýar, häkimler, hökümet edaralary, polisler, emhemeler ýöne konstitusiýada ýazylýar we hemmere ýani ýaýradylýar. Şular ýagny adam goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimetiň edaralynyň baş wezipetidir. Ine şunu siz ulanyň. Şu daklady men görkezýän, ine nirden aldym? Ünitlerin ine şul alternatyw, Türkmenistan alternatyw. Şu ýerden tapyň, şunu raspečatka ediň de görkeziň şu daklady. Ine ho, oku, men aýdamok, Türkmenistanyň
döwlet tarapyndan adam hakları goýan adam aýdýar diýip öýdem şulu aýal maşgalany tapyň indi. Prezident ýüzlenmäň. Ine şulu aýal maşgala ýa-da Gurban Nazarowa, ombudsman, şu ýanky indiki gepleşikde men şuň adreslaryny bereň, telefonuny bereň. Bugün jaňadan prezident ýüzlenmäň. Prezident boş baklaşka, hiçtat çödenok, halkyň ynamyndan gaçyp, halkyň ynamsızlygyndan medalanan adam. Onun medaly var, ynamsızlyk. Ine şol adama ýüzlenmäňine, ine şuňa ýüzlenmäň. Şulum şu meseleni çözermi, çözmem görelim şuň ýagdaýyny. Ine bu yazdır Gurban Nazarowa asla iş eden o. Hiçin iş eden. Durun. Kartları yazıyorlar. Ondan benim adresim yok. Bir minut ünsü bölmen biz hemme adını açat ha. Bıksanma. Ine deren şu ýerde ýazyldy. Ýanky döwlet her bir aýatyň öňünde jogapkar we şahsiýetiň erkin ötmek üçin şertleriniň dürüdülmegini üçin edýär. Kime üçin etdi şonu? Bir adam mami ýegenlerinden başga. Döwlet her bir aýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin ötmek üçin şertleriniň dürüdülmegini üçin edýär. Raýatyň janyny, adabyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy elbermezligini, tebigy we aýyrbaşlyk hukuklaryny goraýar diýip berkidiren kanuny kadalar Türkmenistanda adam hukuklary boýunça yktyýarly wekiliniň adalatçynyň işiniň etaty ýürgesi bolup durýar. Bolýar. Ine birinji sahypada derdiň şu. Fahim Payhas Ummani Mahtumulu Prag diýip atlandyrylan 2024-nji ýylda ýurdumyzda adamyň we hemme gökleri niýeden okuyan şu ýerde bitirdim. Ne şu ýerden okuyan. Adamyň we raýatyň abadan durmuşda asuda ýaşamak üçin döwlet tarapyndan dürüdilen şertler hatta arttyryldy. Ülkörün şert ýok, adam hakları ýok. Bu näme näme diýär? Ýanky bizim şertlerimiz, bizim haklarymyz döwletiň tarapyndan bize ýanky goýuly arttyryldy diýär. Şuraya yalan zatlar ýazyp, ine şulay almaşgala ombudsman, Türkmenistan ombudsman. Yalançy, emesi yalançy. Şlapaçenko Kutulan yalançy. Şunu hazyryň tap bolanok. Biz tapar şonu. Size görkezler. Telefonlam, e-maillam, hemme adnan görkezler. Ine şulay almaşgala döwlet tarapyndan adam haklaryny goramak üçin edilir. Bizim bir topar reportajlarymyz bar. O buluş görgülüğini ýanky pysk edip öldürüldü. Mortda o talip görkezdi. Bir tani polismeni emkemeşini vurup öldürdüler. Bir topar adamları ýanky öldürýärler, zorlaýarlar, etajdan oňarlar. Biz bara hakları bozýanlaryny her gerek aýdyp geçýär. Her gerek aýdyp geçýär. Biz hatda ölümlere hem aýdyp geçýär. Bu bolsa hökümet şertler döredýär we şo şertler arttyrylýar. O kanun ýok. Ine men görkezdim, kadiýetlerde adamlar öz haklaryny gora bilen ok. Kadiýetler işleýän ok. Kim pul berse şoňky kanun. Türkmenistanda köçede ýaşyýlary küntüçülük etdirip köçe goýup, ýa köçede urýarlar. Öz bir tamamına da derler. Köçede vurup, köçede yalanaç gezdirýärler. Könüňüşde. Biz görkezdik videoda. Buna ýalmaşgala näme diýär? Hemme zat gülýärli, kanunlar işleýär. Döwlet mundan meter ýanky adamlara şertler döredýär, parahat ýaşamak üçin. Ýanky olaň şertler köpelmek üçin we şuňy meňdeşler. Ine ünsüp görün, ine şu ýa-dursun Gurban Nazarowa. Türkmenistanyň bulan bir janaýatçy aýal ünsürin. Bütün dünýäni alýar. Häzir dine ýagny zulm edýänler däl, zulmy propaganda edýänlerim jogapkärdir. Ýadyňdan çykarmaň. Şuly almaşgala ýam janaýat iş etdi. Bütün dünýäde Türkmenistanyň haqqy beýkançylyk gidilip, Türkmenistanyň adamlar kötünýänini gidilip, bütün dünýäni aldy. Maşyny. Ine Türkmenistan. Ödem prezident diwarnyň ýanyna oturýan ýürüýti adalatçy. Näme adalaty? Bar maglumatda ýalançy. Ine Amerikan maglumatlary bar. Amerika daklat çykar Türkmenistan boýunça. Dine adam hakkları bozulýar. Dine dinçilerin hakkları bozulýar.
Diňe Türkmenistana konstitusiýa işlenok diýip tasdikleýär. Şu wagtda şu bolsa çykyp ýa-da ters aýdýar. Men düşünýän mundan gorkudylar, men düşünýän. İşten git näme iş yapýorsun? Oraya seni gorkudyp, oraya yalan edýän bolsa näme gerek? Eger köçede bir seni yalan edýän bolsa näme? Çık şöyle durup. Git şöyle. Ökmen yapışıp durmamış diktatorlara. Git işten. Näme oturýarsyň şöyle? Ine şu ýanda Muhammed ağa. Ine sana soram. Ine sen şu daklady okansın. Sen näme diýjek şu adalatçı, ýagny ombudsman Türkmenistan'dan. Şu ýa daklady edip hemme dat gülýaly, onam ýa-ni bap ýazyp bütün dünýä düşündürýär. Muny okuyanam ýok. Bu ayal maşalan tap bilýänem ýok. Gillenip getýär Türkmenistan'a. Ne telefonum var, ne kontaktlarım var. Bir tapart bunu jaňydyp. Hemme jaňydyp tapart. Ýöne ine şu ýaly ayal ödem adalatçı. Bu ýaly adalatçı ba bolsa, şu ýaly adam haklaryny goraýan bolsa, onda prezidente ýüzlenmek näme gerek? Onda diýmek Türkmenistanda hemme struktury işleýär. Prezidente sorular gelip yetişmez ya aşağıda çözülür de. Yana doğru mu? Yanın komentarida öz pikirlerini deyin. Muhammed ağa, beğendin mi sen? Yok, Muhammed ağa çıkan yani. Çıkan, okey. Oh. Yine Nazar, eşittin mi? Ben aydan da atarım. Sen ne mi diyecek şuna? Ну, смотрите, у нас всегда, как я говорил, мир не знает о том, что происходит у нас в стране. Мир не осведомлен, значит, не вооружен. Для мира у нас в стране все хорошо, мы демократия, не диктатура, у нас в стране все соблюдается, все хорошо. Как говорится, у нас даже признали, что у нас коронавируса не было в 2021 году, в 2020 году у нас не было коронавируса, не было ковида, но, конечно же, все одевали маски, и люди в больницах умирали от ковида-19. Это всегда происходит, это всегда происходило. И пока существует такая мисинформация, диктатура будет в силе. И опять-таки, я хвалю нас за нашу работу, потому что мы показываем людям из Туркменистана, показываем людям из-за границы, что на самом деле происходит в нашей стране. Иначе мир не знает, иначе не будет никаких изменений. И это всегда, и это везде, в каждой отрасли, в абсолютно любой отрасли у нас всегда фейково, все хорошо. По новостям у нас постоянно играет пропаганда, как у нас расцветает страна, у нас называется век процветания и прогресса, хотя на самом деле у нас век, я не знаю, не просто деградации, там выживания, если мы говорим, как это есть на самом деле. Поэтому, опять-таки, призываю всех людей, всех, кто сейчас смотрит, кто будет смотреть позже этот эфир, присоединяться и распространять информацию. Не обязательно для этого раскрывать лицо. Вы можете это делать в фейковых аккаунтах, с фейковыми именами, абсолютно любыми способами, но чем больше людей, особенно из Туркменистана, и также снаружи Туркменистана, знают, что происходит в нашей стране, и знают, как мы живем, как каждый день наши права нарушаются, как каждый день это государство у нас забирает свободу. Окей, вот момент. Наше правительство, даже неудобно называть это нашим правительством, но туркменское правительство нынешнее пытается держать людей вот так, в кулаке, в заперти, только из одних побуждений. Из настолько эгоистических побуждений, потому что им нужны люди для того, чтобы страна более-менее функционировала, и чтобы они могли все больше и больше из нее забирать, все больше брать и класть себе в карманы, все больше использовать, обманывать и красть у нашего народа. То есть это единственная причина, почему они держат нас вот с рукой на шее. Единственная причина для того, чтобы жить хорошо самим. Все. На самом деле наша страна имеет настолько большой потенциал со всеми газовыми месторождениями, нефтяными месторождениями и вообще с природными ресурсами, которые у нас есть. У нас есть такой потенциал. Наше географическое местоположение имеет такой потенциал. У нас столько потенциала, но если бы наше правительство желало просто лучше для народа, наша страна жила бы намного лучше. Окей, даже вот представим, у нас бы до сих пор была диктатура. Но если бы диктатор как бы немножечко задумался об экономике своей страны, да, просто вот о финансовом состоянии своей страны, окей, остальное все можем оставить так же хорошо, но просто чтобы по финансам все было хорошо, если бы реально президент и все люди, которые у власти выполняли
свои функции, свои обязанности, это их обязанности, наша страна процветала бы сейчас настолько ярко, и люди бы всегда имели возможность не выживать, а жить нормально, не думать, где там завтра им брать еду, как их прокормить свою семью. Люди бы, мужчины в среднем возрасте, они вешаются, потому что у них нету возможности, нету финансовой возможности прокормить свою семью, они вешаются от стыда. В стране, которая занимает 4-е место в мире по газовым месторождениям, что это такое? Но для всего мира у нас все хорошо, конечно же, официальная пропаганда и фейковые новости всегда там. И наша цель как активистов, наша цель как также ДВТ и всех остальных активистов – это показать правду, показать, что происходит в нашей стране, что наша страна – это не процветание, что эти люди у власти, они только усложняют и усугубляют день нормального туркменистанца каждый божий день. Так что призываю всех делиться этой правдой, призываю всех распространять как можно больше в ТикТоке, в Ютубе, на любых платформах. Это всегда приветствуется. И спасибо большое за вопрос. Назар, Спасибо. если можно, я с одним не соглашаюсь, что мировое сообщество о нашем положении, что в Туркменистане происходит, что не знают. Ведь там есть правитель, посольство, есть консульство всех стран в мире, которые есть, все страны, и также там и находятся. Они прекрасно знают, что интернет не работает, что там коррупция процветает. Любые отрасли возьмите, там ноль. И они все прекрасно об этом знают. И я вот отсюда хочу еще раз обратиться. Мировое сообщество. Почему молчите? Молчите, это значит знак согласия с этим диктаторством. Да, вот я извиняюсь за это. И сказать, что на самом деле имел в виду. На самом деле я имел в виду, что мировое сообщество, конечно же, осведомлено. И, как вы сказали, оно молчит, и это не есть хорошо. Моя точка зрения здесь больше была о том, что в основном про Туркменистан афишируется только фейковая вот эта информация, фейковая пропаганда. Вот мы стараемся и мы делаем все, но я думаю, если будет больше людей, то у нас всегда будет больше вероятности, у нас будет больше успехов в том, чтобы публиковать настоящую информацию и настоящее положение о том, как вообще все происходит, что идет в Туркменистане. Вот что я имел в виду. Я с вами согласен полностью, да, это было не совсем верно. Murada, Aydın Muhammed abi. men geldim. Murada, vatandaşımız Türkmenistan'dan mesaj yazdı. 2011 yılda diye ben yoldaşım gitti işlemeye diye, şondan haber yok diye. Hem yeri gül tuttum, şu ay yönü ağlayalı gözleyek diye. Ben şu vatandaşımı da hiç yok oluyorum. Ben de vatandaş. Eğer 11. yıl Türkmenistan'a çıkıp kaydım oldu, on bir meselesi var. On dokumenti doğruya sürüyor. Şol için o bir kanun oluyor. Şol için o giyirleyin işleye, giyirleyin yaşaya. Birinciden şolun hemmetinin meselesi. Şol için olan otada adreslerim yok, onu gözleyip tafip bilir yani. Şol için birinci günekar şu hükümet pasolstvaları daşar yurtta hükmen grajdarlarının pasportlarını, dokumentlerini düzeltip vermeye borçlu. Şunu etmeyen için şunu yanık meselede, hatta şunu gözlemeklikte de ondan problema duruyor. İnni Huday etmesin, avari edip aradan çıkan olmak mümkün. Her nehinde elbet hadiseli başına gelin olmuş. Şuna hiç kim bilemem. Hiç kim şunu aydın bilemem. Biz şol için canımız yanıp şu attığımız çıkışlar ediyordu. Sizin Türkmenistan'ın içinde etmelerdiniz, dine kat yazmak bilen kanaatlanmalılar. Bu hükümet kahar kadıp görmedi. Sen aktif hareket yanın görmedi. Sen şolun ofislerinden çıkayanın görmedi. Pasolstvalın önüne barıp şolun gününü koymayanın görmedi. Bunu hiç etmeyenler. Şunu belli. İkinci mesele Nurcan'ın aytýany doğru aytýar. Hemme kişi bilýär, hemme devletli bilýär Türkmenistan'ın ýagdaýyny. Ýöne beýleki devletli biz için, Türkmenistanlılar için göreşesi gelene.
özlerini ona borçlan bilene. Yöne eğer biz talep edip başlasak, ola bilyen zatların üstüne bizim hareketlerimizin üstüne koşup şu haramzada ait yanlar. Amerikan Dışarı İşler Ministeri geçen hepten içinde Türkmenistan'ın Reşit Miredev'a ben gümün çekişlerden 2 minut adamla ben yalan sözlemek ben azatlıklar dediğinin son tapın 2 minut kabul et ya. Ait yanlar var git işlerden neydi? Var git işlerden neydi? Sen ne hemen kime alacak ol yani? Bu ahaneke dünya cemiyetçiliğinin şunların cevaplığı. Yöne ola biz hareket etmesek, biz sesimizi çıkarmasak ola bize derek bizim yurdumuzun akbalını çözmeyelim. Şunu berk yadınızda saklar. Şimdi Yankı Murat Ağa'nın aydan daha değil. Yankı Abbesmen'in hat yadın diyeni vatandaşlar. Böyle şu haramzadalı 34 yıllar şeyle dünya cemiyetçiliğini ağırlak gelin. Bizim yurdumuz gülyalık, halkın sesi çıkanak, bir yurdumuz parakat, dünyada her devletin şundan neyme talep etti, bolya etkiye, yok. Dine bula öz halkının ganimi. Beyleki devletle İslamlık devlet şundan neyme sorasa, yok şular. Ondan sonra eyle beyle önkü apatisyenerle ya önkü neme oncuk arda bile nemet ya bor onun bağırlar tipte git yerle on yanaklar dünyanın hem yerine var bizde de var biz bağırlar inni kil cevap verir tipte git yerle. Yöne inni şunu edebilmeyenler. Bir severdaşları yurtlarında başka aktivistler var. Canından geçip ağır azaplı hareket verirler. İkinciden inni sizin etmelerden ne? Şu Abdüsmen bellenem şunu borçlu kanun boyunca onun strukturunun belirleyen rekomendasyonu boyunca hem de devletlerde bir Abdüsmen bolmalı devlet tarafından belirlenen kanunun berkarar oluşuna Adam Hukukları Deklarasyası'nın yurdun içinde yerine getirilişine seyredip durur yani bu dünya cemiyetçiliği maslahatlaşıp şu meseleleri çözmek için, yol gözlemek için belirlenen. Bu haramzadalı enli nimet ya. Bir de kat yadan akla diye. Hani bir de gelen katla şunu diye. Bir neçesin var ki diye bunu çözdük. Ay bir neçe oğlum aylığını alıp ben de bir bardık çözdük onu diye. Yeni bir yerini eğittik diye. O bir yer diye yalan eken diye. Türmelen yaklayın bir tane türme alacak diye. Şuna mı yazdılar şey diye. Şu hatla ne açı köp oldu. Sonra bir de uğradım. Şuna yazdık, kopyadan size uğradım. Bir de müştahadına. Ondan bir şu gelen hatlan hemmesinin önüne atçot vermeli. Her yıl şuna atçot veriyor. Şunun için şunu doğruların üstüne. Bir de uğradım. Ondan göre şu haramda ne aile anlayalım. Ondan sonra Türkmenistan'la bir случайda bir tane prava narушения Türkmenistan'da sistematik naruşa dedi. Struktürü şunu kurnolan adam hukuklar hakkını bozmaklıq için, adamlar kul etmek için o mekanizm dörödülen hükümetin içindeki işleyenlerin hemmesi birinci sırtta polisiya kul. Ola 8 saat işlerine, ola 24 saat işleyen. Aylığın tölenene, yaşar yana. Kanunun bozduruyanla, mecbur etyenle köşelerde gelip gören adamlar tutup pakta vurup, mecbur etyenle. Birinci kul olup görenle şunu. Bir sistem dörediler. Şunun için bir sistem deyip Türkmenistan'a aitmalı. Prava naruşayında sistematik naruşa ediliyor. Şunun için şunda kadar edecek o. Aytacağım orada yankı hareketli öyle. Şu hareketler ne için bu işli oldu? Hükümet mecbur iyice çekilmeli. İyice çekilmeden kurtardığı şu hükümeti vatandaşlar. Ben şuna söz veriyorum. Ama hiç daha değil. Tabi olmalı adam. Bolya tavolun ine men häzir kontaktlar tapdym ombudsmenin ünsörün ine görkezýän birini. Ol bir для галочки goýulan ayal. Ne söyledim? Уполномоченный представитель по правам человека в Туркменистане ombudsmen. Aşgabat, Navay köçeti 86-njy ay telefonam ine ýazyly. Ine представитель аппарата ombudsmeni şöýerde hemme habarlaşyk. Şul ayal maşgala
Türkmenistan'ın diktatör rejimini onun önünde gorakıyor. O halk bilen işi yok. Türkmenistan içinde bolyan dağıtlar bilen işi yok. Çeyrel katnap yankı Türkmenistan'ın diktatörlerini bütün dünya cemiyetinin önüne ine şertler dürdülüyor. Gülüyali Türkmen halkı giyici onu arkada kıyıp dur. Seyredin Türkmen televizyonya altın asırı vatan programatına o yerde Eyyam Berdimuhamedov falan yine kaşlarını bile nokta ve bütün halk giyici onu öylerini var, köşklerini var. Arkada şofrat kıyırıya deyip yine ayya. Ne şöyle görürsünüz şu himmet nimelerini. Ne sayetler var, mecnarın satılmışsa Daşişler Ministri Migrasiya Kulluğu siz şu sayetleri yiyip yankı adımları dönüp bilirsiniz. Men her vaktim diyen. Bir hat yazanınızda günü kopya inni yazanınızda prezidente kopya Amerikan ilçihanatının başlığına yazın. Kopyasını. De hemme yankı yazan dağıttığınızı Serdar Berdimuhamedov bilsin. Kopyası Amerikan ilçihanatının yankı ilçihanatı kopyasını aldı deyip. Onu biz Türkmenistan'ın prezidentine hareket etmeyeni uğradır. Türkmenistan prezidentine işletmeyeni uğradır. İşletip başlar şunu. Şunun için inni yazanınızda video çekinizde Türkmen halkını üzerine, Türkmen halkından kömek soran biz halk olup kömek ederse ya da hat yazanınızda prezidente yazanınızda kopyası ya da Amerikan ilçihanının başlığına yazın kopyası Türkmenistan prezidentine yazın. Yani şunu kopya verin. Orijinali Türkmenistan yani Türkmenistan'daki Amerikan ilçihanatının başlığına verin. Koyuş olur görsün Türkmenistan'da kanunun bozulyanını. Türkmenistan'da hemme dağıttan bozulyanını koy görsün. O zaman yani bunu Allah bilmeyen. Onun kopyasından onu vermeli. Yani Ceneva'da adam haklarını koruyan onun yani vekili var. Spesnaklar açık şunu vermeli. Bir de onun adresini okuyoruz. Yine ombudsmanın adresi yine şudur. Şunu da hat yazanınızda orijinal Amerikanski yani pasportu ilçihanatının başlığına kopya ombudsmana kopya Serdar Berdimuhamedov kopya Gurbanlı Berdimuhamedov deyip yazın. Men size aytayın. Hatı taşlan poçta 24 saatte kapıyınızda hemmeler dikilmeden men zatmın. Size bahsetmenler diye Amerika biliyor. Size haş ederler. Yani başka hat yazın Amerikan kuşuşturun deyip haş ederler. Şeydi siz bahset bilen Türkmenistan'da. Şunun için administratif uğraşlar var. Türkmenistan'ın içinde video uğraşlar var. Video yani ömürde gelirse polisiye hemen video düşürüp TikTok'a koyun. Bir özüne çekmeler şöyle. İkinci, üçüncü siz Türkmenistan'da yüzlenşet bilirsiniz. Video yüzlenşetleri. Halkı yüzlenir. Ve Türkmenistan'ın konstitusiyonunda en yukarı organ halktır. Prezident işlemese biz halkı yüzlenir olacak. Demek halk eğer de şuraya cevabı gelse prezident ayırmalı oluyor. Ya işen o. Yine şuraya Türkmenistan'ın içinde hareketler edip oluyor. Ondan Türkmenistan'ın içinde şeyde hareketler bitse de yani hüdürlüğe ne etmeli? Türkmenistan'ın içinde biz birinci bilen oğullarda görüşü başlamalı. Oğullarda yani postsovet Sovyet'inle siz şu Sovyet'in başlığı arçının başlarının önüne barıp öğrenmeli. Şondan talep etmeli. İş yok mu? İş tapma. Çağrını eklep bilen yok mu? Ben çağrımı ekle. Ya bana iş verin yok. İş yerlerini düzüp bilen yok. Bana yer ver. Ekran seyretmeyeli maşallah eklemeli. Berin yok mu? Bana şunu sen hükman bereyim. Yerin aşağını yırtın. Prezidentin vekili. Yerin aşağını yırtın tapsın. Gittin etrafın hekimin yanına aytın. Meni öyde yaşadan oklar. Yani dayxanada yaşadan ok. Bana kömek etti. Etrafın hekimin önüne varın. Oğul var başlan. Yarışın oğulun arasında. Kim neyagirlikleri köp neme diye kim yeni şadan ya. Siz hazır bize dava içi trolling diyenler. Hiç yerlerden aşağılardan başlan. Yenişleri şu aşağıdan yenişleri başlan. Biz köçkününe barar. Çünkü için durmalı Türkmenistan hiç olmadı köçürü beklemeli. Yine 10. sentyavrda Fransa'da hemen bekleniyor. Buna razı şeyini amalan ok hiç kim. Buna hiç tam eden oklar günü halka diye bir onunla çıkıyor bollu. Hükümet enine yaşlı ne köşüştürmeyen. Bolmadı demokrasi devlet, bolmadı Macron'un avrayı. Köpler dedi halka. Şunu da halk nida boldu. İki yılda iki tane bayram ayırdı.
ve 10% yankı 6. valının işlerinde 10% yankı üstüne min şonu ayırdı. Ne şonun için häzir ya da şu gerek çıkanlar ayrılmak Makroni ya da hükümede iş ederler. Ine halk şu yani aktif olmalı. Biz dine şu ne? Basta yani bizim dine yolumuz şol olmalı. Erti men bolayım prezident. Nurcan Apa olsun, Nazar olsun, Gözü olsun, Talip, Nuri kim olsa şol olsun. Biz öz haklarımızı gorap öğrenmeli. Onu gelin prezident, gelin meclis bize yani hormat koyuyor. Häzir näme? Dipip geçýär o şammy pammalar dolanıp dur Türkmenistan. İçindäki emhemelerin şolun bullary. Onun için Türkmenistan'a katlar ilmi ilçhanın yani Amerikan ilçhanın başına yazmadı. Kopya terdar berdim Muhammed, kopya Amusmen. İlmi terdar berdim Muhammed orijinal yazmalar. Kopyasını alsın. İlmi Türkmenistan'a video yüzlenişler halk etmeli. Büyük Türkmen halkım. Maňa kömek edin, men ýagdaýym şeýle diýip. Şol qadiyet, ýagny men adalatly meselem çözen okdy. Boldy. Qadiyetin ady, qadiyetin başlygyny bize berin, boldy. Üçüncü, Türkmenistan'ın içinde videolar yapın. Türkmenistan'ın içinde bolýan hadiseleri öňüne polis emhemegete video edip derrü bildirmen internete koyun. Şöyle adını, familiýasyny ýazın, boldy. Galynat bizde. Ene şu ýaly 4-nji yani o tabiatına arçınlıkta etraf yakınlıkta görüşe başlamalı. Şu yerde etraf yollar yap öğrenmeli. Biz vaadımını ötközmeli. Biz haklarını şuraya zakonla legal taraftan görmezseniz başka yollarda görmeyin. Başka yollarda biz yürümeler. Diğer kanun yollarda yürümeli. Eğer kanun yollarda yürüsek bize karşı görüşler onunla biz yer almada hakkımız var. Yöne häzirlikçe hiç taat etmeliler. Diğer kanun yollarını etmeli. Ne deyip bolsa kanun yollarını araştırdık. Ýa şu ýalda Nurcan Apa goşaklardan bolsa aydın. Yok, hemedat aydıldı. Yani halkıma da yüzlenmek isteyen, yani häzir indi seçin. Korkmayın. Korkup oturacak mı biz yine 35 yıl ya da azat olup yaşamamı seçeceğiz. Ona göre erişenyanızı alın. Men başka da diyecekler. Ağzı verilip olsa burada edersem, alarsam hemedat bir için, halk için. Doğru yine devlet aktivistlerine ýadýar, yani devlet aktivistleri görüşmedi, adet metip ýadýar. Siyasi harekette dine devlet aktivisti görüşmedi, köpsi gizlenip gezdi. Şu adam gizlenip ýörler, şunun için beýlik hareket edenleri gözden çıkarmadı. Yine devlet aktivisti yine 3 tane otur taşmadı. Bunun başında şu 5 ýylda görün näçe devlet aktivistler çıktı. Näçe video yapıldı, näçe challenge etildi. Devlet aktivistler etti. Türkmenistan'ın köp maglumatları devlet aktivistler berýär. İnternete goýýar, TikTok'ta goýýar. Şonuň üçin diýilir, men teňinden ırza däl, teň ýanyna devlet aktivistleriniň edýän zatlar köp. Bizde birinci linýa var, ikinci linýa var, üçüncü linýa var. Bizde bir topar çatlar var. Bu ölüme işler biz kanavatly şonuň edýän işler. Doğru. Ben Murat Teçic, eğer ruhsat verseniz bu ançmarı yani bana bu zatlar yazıptır, can sağlığımın soraptır, Hudaýa şükür gowy. Biz azatlığımı alansın daha da gowy olacak. Onun için hemen de köp sağ olun diyen. Sağ olun Nurcan Apa, edýän işiniň üçin köp sağ olun sebebi. Biz bara görüşmeli, häzir biz öz aramızda görüşmeli, häzir biz dine diktatorluğuna görüşmeli. Onun için diýilir, sen doğru ýolda ýöre, öňkü nimelerini gerekkä häzir dine öňütmeli. Birine atyrşyp durmalylar, dine öňütmeli, kömek edilsen et, kömek edilmesen gyrada dur, bize sebep öňüle. Şu ýagdaýlar, hormatly dinleýär, biz efirimiz dowam edýär. Inni biz häzir Türkmenistanyň içindäki bir näçe instrumentler berdik. 4 tane instrument berdik. Yatlak geçen. Birinci instrument. Amerikan ilçihanasynyň başyna ýazmaly, kopya haty, terdar etmeli, kopya haty, ýa-ni ombudsman etmeli. Hat ýazanygda ýa-ni ýokursunda Amerikan ýa-ni ilçihanasynyň başlygyna kopya terdar berdim, men kopya ombudsman.
şu zady Serdar alanına ya da ombudsman alanına görmeli. Şol Amerikan ýa-ki ilçihanasyna gitdi diýip görmeli şolar. Amerikan ilçihanasy kanun boýunça şu hatlary alyp hökman suratda mida gözleýär. Ýa-ki jogap bermeli. Şoň üçin şu zatlar Türkmenistanyň içinde de edilýär. Onu bir gerekler. Gönden göni öz hakyny goraýar. Näme hakyny bolsa, eger Türkmenistan prezidenti çözmese, onun aşağı ýa gurumlar çözmese, kime ýönelmeli? Ine Amerikan konsulslugy, näme pasportlugy var. Şoňa ýönelmeli. Serdar oňa başlar. 24 saatda kapyňyzda maşin göwürmese, MHM'den häkim gelip ýalwarar. Onu gelip ýalwarar, ombudsman gelir. Men hakyňyzy aldym, näme meseleňiz bar diýip ylgak gelir. Başlar bolmaz. Sebäbi eýýäm ýaňlandy. Projektor goýuldy senin dosýana. Boldy. Indi gorkarlar. Ne şol ýaly kanun ýoluny ýaratdylar. Ikinji, üstüňde biri gelse, MHM polis derro wideosyny diýip. Gomşyň, çağan, öýüň ýa-ki gelneje ýaly. Murat Şoňyň ejeti. Berekella gahman aýal. Hatda din Murat Şoňyňda maşgalatan gahmançylyk görüş başlady Türkmenistanyň içinde. Üçüncü, hökman video ýüzlenişler edin. Halka prezidenti ýüzleniş etmän, bespolezna, boş baklaşka. Dördüncü, siz o Sovetda, etraflarda näerliklerinizi gököp başlan. Şöyle ýeňiş kazanıp başlan. Ýagny köçeleri, hökümet gurumalaryny baglap başlan. Mysal üçin gaz kompressorlary bar. Barın işitini alında öçürdüğünde durmuş öyle. Men gadım gidiyor, men meselem çözülen ok, şu pullar arkadaş şakir gidiyor. Neyemçi men maşgalanmam, maňa çözülen ok, şu atlar durmuş on kapsınlar. Bekler, ılgarlar. Siz ayıracak olup, gelip korkuyorlar, yönü yağınızda bir topur. Nün adam olsa, bular nemedir? Sizin yankı isteklerinizi dinler de yankı rişeni verirler. Metire çözüler. Çetbine Fransa'da şeyde, portları yapıyorlar. Giyici bunu Fransa belki dünyada bilen yankı alışılsaydı portu yapıyorlar. Hem haritler dur. Bir topar kuruma ştrafı giriyor. Bir topar devlet ştrafı giriyor. Beklet duru. Yine derdim onunla men reportaj edecek olurum. Neye muhteşem Fransa'da. Hemen at bekleniyor. Önünden ayarlar adamlar. Onunla içeri çıkman hemen atlar bekleyecek deyip. Közünmen deyip. Yine onunla tayalık koyuyor. Hemen adına şon gurun ediyor. Anem Türkmenistan belede. Näme Fransa'da näme kimimiz adımız var? Fransan halkyna kim adımız var mı? Bizim tarihimizde şolurdan güýçli olmasa petler. Näme biz şammy pammylar biz dip geçmeli. Bizi ýa-ki ölü ýaly arkadaly üstümizde sant etmeli. Näme Fransa halky tekin bir zat bolsa büýük çık hökümetiň ýerine goýýar. Biz näme? Adam näme? Şol ýaly biz görüşmeli. Ine 4 tane instrument berdik. Indi Türkmenistan daşynaklar näme bilýär? Etatanam Avrupa, Rossiya, Turkiya ve Amerika. Şular iki bölüm bölmeli. Turkiya, Rossiya bir bölüm, yani diktatör devletlerdeki yaşayanlar bir bölüm ve Avrupa ve Amerika'dakiler ikinci bölüm. Avrupa ve Amerika'dakiler bir profesör geçerimizde koşulun. Küçük videolar yapın. Yine düşündürün Avrupa'da ne durmuş. Türkmenistan'dan dengeçlerin. Türkmenistan'ın yaşlarını düşündürün. Yine ne düşüyordu adatlık, ne internet. Näle arzyny nimet bolýar, näle problemler çözülýär. Görkezim şu zatlar Türkmenistana. Ýaşar görsün, bir topur zatdan galýanlygyny görsün. Olar böküp çykyp öýler hem rejim ýaşlar. Şu diňişdirmäni wedin. Bärik gelip pasolstwa ýa-ki ýelmeşip arkada şöhrat diýip olaryň hemme ýerini ýalap ýörmäň, olar hiç kim bärdi. Nanyň? Ýewropa döwletleri pasolstwa gaçyp ýörler. Pasollar. Ýygnaklara baranda öňüne seredýär, şöyle Gurbanow döwleti ýokmy, bamy? Dip kaçıpıyorlar. Ananam. Aktivist görse Hudaýyny öğrenen beter bolýar. Şoň üçin gorkma, olar hiç kim, olar size hyzmat etmeli. Siz bolsa olaryň hem ýerlerini ýalaňar. Hökümeti ýalýanyň, ona görýär. Siz hökümete şolary iş aldyňyz, siz şolary ýalap durdyňyz, ýalaklap durdyňyz, hökümet näme diýär? Stavka diýär, korrupsiýa diýär, sizin pulanýar. Egerde siz hökümete sizin işlerini, problemini çözmeli adamın hükmünü seyretseňiz, kanun esasında onu olur size hizmet eder. Siz oraya seyredem de var. Avrupada pasolstwa var, nägeliklerini bildiren yok. Dine gidip şolary çägiri geçirse, ýallakla, palowlu düşürip, zat edip ılgap ýörler. Utanç. Lada Türkmenistan'da ýallaklar var. Avrupada ýallaklar var, o Türkmen ýallaklar. Ben şoňy gen görýär.
O näme beýle bolýar? Näme şol Türkmen halky yallak bolup galdymy? Ýok. Aramyzda gördüler yallaklyk ýanky pul getirýär, yallaklyk avantaj getirýär. Yallaklardan utup başlady. Hani sizin watanyňyz, hani sizin namysyňyz, hani sizin atabagyňyz ýokmy? Hani sizin utonçuňyz? Kimde kimin arkadaş şöhret diýse, ýüzi gydarmaly. Utonmaly şol. Şoňa ýüzüne basyň. Ey sen näme yallakmy diýip ýüzüne basyň şonu. Onda olar gyýgymany beterlerler. Dine bizim pazor ýaşlarymyz galdy, arkadaş şöhret, ýeni çarpyşyp gyýyp ýörler. Indi halk maslahatyna geçelim Muhammed ağa. Halk maslahaty gaty wajyp tema. Yine men bir başlanýyjy düşündüm, onuň sesini berjek Muhammed ağa. Hormatly ýyleşler. Halk maslahaty ýürüýti diktator rejimini saklamak üçin gurulýar. Halk maslahaty biz halk maslahaty 10 sany watanyny satan halka dönükler däl. Onun dönüklerinin başlygy ýene bir dönük. Bizim Türkmenistanyny Russiýa satdy. Gurbany berdi Muhammed. Halk maslahaty biz ine halk maslahat etdik. Ine işten ýanky ul kemçilikleri goýaran soň ýanky ynamdan gaçyrdyk. Terda berdi Muhammed. Ine halk her bir çykşadan adamyň arkasynda onlarça, miňlerçe ýanky adamlar bar. Halk şol. Hani gurbanyň ýerine 10 miňlerçe adamlar barmy? Ýok. Tördak oturan ýaşlaryň ýerine 10 miňlerçe adam barmy? Ýok. Ol halk maslahat däle. Halk maslahaty näme çyk gurdy? Gurbany berdi Muhammed halk maslahatyny tapdy gurdy. Niýasyň bir kitir skemasy şu. Mikro skemasy. Näme çyk halk maslahatyna bular özüne status berläp, konstitusiýanyň ýokarkyna özüni goýup, elligine diýýär etip goýarlar özüne. Özlerine ýürüýte bir öýçük ýatyýar. Halk maslahaty. O ýerde halk ýok, öz wajdanyny satan, öz nefsini satan ýaşlar otyr. Utonçsuz ýaşlar otyr. Medal alıp arkadaş şöhret gyýgyrýan ýaşlar. Halkmy şol. Halk gyýgyrýan şol ýaly arkadaş şöhret. Ýok. Yallak adamlardan emeli gelen halk maslahaty. Ondan halk maslahaty bolýar şol? Ýok. Indi halk maslahatynyň başlygy milli lider Gurban Berdi Muhammed. Kim saýlady onu milli lider? Aýdyň. Näme milli lider? Kime kömek etdi? Bir tane Türkmen garzanyna kömek etdimi? Milli lider diýer ýaly. Milli ideýasy barmy? Milli lider bolar ýaly. Milli strategiýasy barmy? Milli lider bolar ýaly. Ýok. Diýmek halk maslahaty adam däl. Bunu bir şaraşkina kontora diýerler ortalyk. Ýürüýte özüne öýçük ýatyr. Wedipetni ogurlar ýaly haklaryny ogurýarlar. Häzir Türkmenistan prezidentiniň haklary, jogapkärçiligi haklary Gurban Berdi Muhammediň milli lideriň ýanky halk maslahatynyň başlygynyň haklary ýaly dip beden. Onu prezident näme gerek? Ana halk maslahatynyň başlygy onu prezident bolup ýörsunlar. Bolmamýar. Bütün dünýä aýlanamýar şol. Bütün dünýäde maskara bolup elini ýanky uzadyp pul läpýär. Eger bir döwlet statistika berse, şuň biz 2024-de plan trilyon pul gazanlyk rezerw fondumuz bar diýse, gönül gapdy ýaşaýar. Çağırmasa da baryp gazy öküdiýär, nimet öküdiýär, arkadaş şäherden öküdiýär, öwüne, ay häzir wagtynça pul gerekli diýip ýanky pul ýaly. Maskara bar. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Murad ağa, men bir sana neme deýin, daklad edeýin. Biz şu öňkü gepleşigiň esasyny orgkomitet döretdik. Şu atla bir toporla Türkmenistanyň içinde dürli pudoklerdäki problemler boýunça öz daklatlaryny taýinleýär. O bokozol boýunça, polisiýa boýunça, kultura boýunça, ondan soň obrazowaniýa, her gaý şu pudoklardäki bar problemleri daklat görnüşini taýinleýärler. Ve şolun çözgütlerini aýtýarlar. Bu ondan dünýädäki bar tejribe. Şu kynçylyklar nädir? Problemler çözerýär, näili çäreleri görýär diýip daklat taýinleýär. Biz şu bir tane ýürüýte e-mailim goýjak, ýöne häzir nime demde onu bir erti çykyşymda ýa birun çykyşymda aýdar 6-njy günlük gepleşdik. 6-njy gün biz aýdar bir e-mail berer Türkmenistanyň içinden bizim watandaşlarymyz eger halk maslahatyny hakyky halk maslahaty olar bir oýunjak halk maslahaty diňe Berdi Muhammed öz hyzmat öz peýdasyny nimetmek üçin, gözetmek üçin geçirýän
halk maslahatyny uğrayanlar, bizim hakiki halk maslahaty uğrayan. Şol için Türkmenistanlara biz aýtýar, şol halk maslahatynyň öň ýanyna biz çiýslatyndan 6-njy gün aýdar. Bizim online internetiň üstünden halk maslahatyny geçirýär. Hemme pudokdaky bar problemler daklady edýär. Kim şoňa gatnaşjak bolsa, ýa kimde öz pikirleri bar bolsa, bize şu e-mail bilen uğraştyrlar. Eger razy bolsalar, olar şol halk maslahatynyň agdasy bolup gelip şu tada çykyşam edipdilerler. Yok, men çykyş etjekkä ýöne öz pikirim bar şol orada islenip pudokda. Şonu düzeltmek üçin ýa bar problemalar aýtjak bolsalar, onun bize uğratıp bilerler. Biz şoları yığınap, halkın içinden näşin ýanak pikir baram deyip, onun biz dakladymyzy goşar. Şol için vatandaşlar, biz şol paralelne bütün dünya görketmek için hakiki halk maslahaty nähilli bolýar, nähilli edilýär, nähilli ýurdun içindäki problemalar jik görüp, şoňa çözümlerini berýärler. Hemen olan geçirýänini görür. Olan nähilli geçirýär. Biz şu bilen birinciden biz impeachment ılan etdik. İkinciden inni şu hükümetin hiç zada okuwy ýoklugyny subut etjek bolýar. Hemen hakiki halk maslahaty güýji bermek üçin. Şu adamlar ýurdun içindäki meselelerini beýan edip oturlar. Bar problemini aýdyp oturlar. Çözgütlerini aýdyp oturlar. Ve şular da ýurt dolandyrmaly adamlar. Hakiki maslahat şeýle bolmaly. Biz şonu subut etmek için halk maslahat taýlyk görýär. Şol için hakiki halk maslahatyň ýygnagyna da gatnaşyň, öz pikiriňizi aýdyn. Şonu näçe biz gowy kamilleşdirip geçirip bilsek, şonça da üstünlikli bolar. Bu şoňa da halk ananar, şolam ýygyna bir tovar adamlar öz ýygyna ýygnar. Bu dünýäde de biz olary biabra eder. Halk maslahaty geçirýänlerini. Görür, o ýaşuly ýatyp oturany, hiç de tesini çıkarman titreşip oturany, hatta halk maslahatynyň başlygy şolaň ýağlaryna barmagy gorkýanyny onuň görkezler. Boldum burada. Okey, gaty dogry aýtdyňyz, ine hormatly ilişler. Biz Türkmenistanyň prezident wezipetini oğurlan, tetlerimizi oğurlap gelen Serdar Berdimuhammedowyň hiç kimdigini subut etdik. Hiç de çözülmeýänini subut etdik. Şoňa halkyň ynamynyň ýokdugyna biz subut edip, şoňa ynamtazlyk bildirdik. Inni Türkmenistanyň prezidentde halkyň tarapyndan hormat goýulmaýan, halkyň tarapyndan ynamdan gaçan adam. Gaty çalt ýagdaýda işden gitmeli. Şol ýanky 22 awgustdaky bellenen, ikrar edilen halk tarapyndan netije şondan soň her bir gün üçin jogabyny bermeli. Serdar Berdimuhammedow näçe şol wezipede oturdy, näçe gitmedi. Şondan soň gol çeken datlary hemmeti bikanun. Şoňa da jogap berer. Inni ikinji bir personaj Psiktaýdan kelleti giden ýaşulyň ýanyna baryp "Salam alaykum ýaşar" diýip ýören, özü ustana gidip kim diýip ýören, diýen zatlaryny bilmeýän adama, ýagny trier çekip gijelerine gyýlar çagyryp kep çekip ýören adama, kelleti giden adama biz ynamsızlyk bildirýär. Biz oňa syýasy maslahatlygyny bilip, inni halk maslahatyny edip bir ýuridik organ edip, bul özüni legitimleşdirjek bolýar da, özüni status berjek bolýar. Şoň halk maslahaty däýerligini, şoň gurulmasynyň halkyň hiç dahly ýokdugyny oňa, halkyň şol ýerde maslahatlaram ýokdugyny, bir 10 sanymy, 15 sany watan tatan ýaşullar bilen oturup maslahat edip, olaryň oň arkasyna, her ýaşulyň arkasyna bähbitler bar. Ogly biznesmen, garnaşy biznesmen, ýa bir biznesmen taklaýar, ýa ol ýerden bu ýerden hökümetden bir gize jalya, ýa-ki bayrag alýar. Şoň esasyna gelip gurbalyny gollap, olar watan dönükleri, halk dönükleri. Gurban guly bu adam watan dönügi. Türkmenistany Russiýa satan hemme adyny. Häzir Ukraina uruşyny finansiýer edýär. Hytaýdan gelýän pullary harit diýip berýär. 100% almaly haritlaryň 30%ni alýar, 70% şo ýerde alym diýip goýýar da şo pullar uruşa gidýär.
Yine Kurban Berdimuhammed. O pullar uruşa gitmeyen bizim halkımıza gitmeli. Yine bizi görkü etmiyor videolarda. Gurgular çağırlar kötünye, gurgular enerler kötünye. Yine bir ayal maşgala yere, yine men görkü deyin. Alyan pulumuz diye, mırada bizim alyan pulumuz diye 500 manat. Köne pullu 2070 manat. Etin mahat diye, hazır etin mahat kaldı diye. Et alıp bilen yok diye. Men eğerim yiten son eğerimin izetine yaşayan diye. Üzüniyet diye. Yüzlönüp yıkıldım diye eğerim tapacak olup hem söz veriyor hiç kim nemeden yok. Hakikatten ama şu eğerini Türkmenistan'ın konsulu giyece onu gözlemeli. Bunu ne diye? Konsulu 33 tane polis neme emkameşlikler diye. Giyece onu internette sağda adamlar gıyız maşgalı hükmünde fake account'ta aktivistlerini görüştürüyorlar. Giyece onu rejim takılacak ol. Yine. Şu 33 adam eyyem şul ayal maşgalan problemini çözdülerdi. Giyece onu görürler Türkiye'de. Ölün olsa yankı cesedini tapardılar. Kime göre o da attı? Biz kim deyip bunu hata ediyor? Bunu bir prezidentmiş beyleki millidir deyip. Ne ideyesi var millidir, ne stratejiyesi var, ne halkın yanına barıp bilye, ne halkın gülüşüp bilye. O katnaşan yığınaklarını hayal men halkın yankı millidir deyip sünnetlerin yanına varım oluyor. Gırada oturun oluyor. O sünnetlerin bir aylap bakşamın draçidet yankı ayçak dağıtlardan nirat etmediğine çelli bulori yani tırnok geçip yine şuraya bize onu yani yalançı millidir neyme. Ammusmeni yalançı, prezidenti yalançı, halk matadın başlığı millidir yalançı. Onu hiç kim bilen yok, hiç kim şuna millidirlik veren yok. Halk matadın başlığı deyip halk matlağını biz edem yok, etkiyorum yok şunu çelli. Edem olunmazsak bir topar problemalarını çözürdük biz. Hemme dağıtlar yalançı. Şunun faylı o gelenen yalançı, falsifikatsı. Adamlar faylı o gelip vermedi. Onu da 80%, 90% fetallık deyip övüntüyorlar. Hemme dağıtı yalançı. Ikbali yalançı. Korrupsiyoner maşennikler. Ne yapıp biz şuna inanmalı? Ne yapıp biz şuna çıdamalı? Şuna bir çıdap yürürsen günümüz şeyle. Daşörükte gulu öpüyor. Türkmenistan'ın içinde gulu öpüyor. Özümüzü kastediyor. Mümkünçülükler yok. 34 yıla propagandanın dinlep mümkünçülük olmasa killen kıyışan mı diye. Yine doğru mu? Yine şu yerlerde. Çoğun için halk masadının başlığı Kurban Berdimuhamedov. Hiç kimin saylan o. Milli liderler hiç kim saylan o. Oğul karar çıkarıp milli lider oldu. Ona gelin oğul erti karar çıkarıp padişah Türkmenistan padişah deyip. Dın motoru padişah bolon son. Muhammed Ağa yankı eden işleriniz için köp sağ olsun. İntek oğul işlere bile eder, nesip olsa. İşler gidip dur. Bir efir utanmalı oluyor. Yani bir saat 58'in 2 saate oluyor. Hürmetli vatandaşlar. Şu efirde bir size ne hemen düşünecek oldu? İnne şu banditler inanmalı öz bağımız buldu dedi. 5. günler meçhitler katnak başlamalı. Yalnız bizim bir vatandaşımız dedi ya, ten aygan dağdın iyerteki mırada men size ayden ine bir variant vereyim. Hükman pasportlar gidip ayyan ulen tapşırmalı ya hattan. Pasportlan internet var, e-mail adresi var, ine men görküdeyin hazır. İnanmarsanız. Bir mil. Yine men size görküdeyin. Unutmayalım şunu. Hazır. Daş bitmeyen Amerika yine edir 2 minutta men şolun adresini vereyim size. E-mailden uğradın bol barmağı Amerika hiç yere yankı sokulmalam de. E-mailden uğradığınız şol yeterlik. Hiç yere gitmeyen Amerika. Yine terden. Yine pasaport sıçra. Men dine yazdım pasaport sıçra Türkmenistan. Yine açtımdayım. Unutmayalım. Region, poist, langaj, menü, okey, menü, kontaktları geliyor. Kontaktı. Yine. Men get görün adım da terden kontaktları. Yine e-mail adresi. Konsulat Aşgabat State Go. Yine telefonları. 24 saat işler telefonu. Yine e-mail adresi. Yine adresi. 1984 köçesi bывшая Пушкина 9 Aşgabat Türkmenistan. Yine. Böyle подробно о посольстве. Yine şu yerde elektronlu poçtası var. American Center Aşgabat State Go. Yine.
Şuna iyi vermek näme erteki mi? İyi verin yemenden bolly. Gitmegi Amerika'ya içeri. Kopyasından poştan usulünün Serdar Berdimuhamed'in ambusmeni uğradın. Biz bir diyen de adamı değil, edip bolyan da adı diye, biz edip bolmayan da adı diyem noktası. Siz şundan kıyın öğreyen olsanız, oturmuyorsunuz ya. Önümüzde şahın, şamlı pamılar akıdıp doğruluyunca oturun. Mümkün olsam oturup ağlarsınız. Muhammed ağam, şunun bilen biz efiri bu torları, näme aýtjaklarym bolsa? Yo, bir yankı aýtýan zady var watandaşymyzyň erteki diýip aýtýany indi ol öz şey diýip nemet ýa-da ol dogry aýdy bilmedi etýänler. Filtre bar bolmagan mümkin. Ýöne siz iyi verin, o bilen işiniz bolmaz. Şoň kopýasyny bize uğradım. Birinciden hemme barya, barmaýam kadime. Barya. Ýöne almadyk diýip nemetmekleri mümkin. Ýöne ol bize fakte. Şo barya. Şonu şu uğrada kadanla. E-mail bilen uğrattım pasolstva diýip de. Prezidente hat ýatdan prezident başly oldan oturubilme. Şon berk ýadyna da tapla. Ondan sonra on ýanagymda biz şu wagtda biziň aktivistlerimiz Kanadaň premier ministerine hat ýadylar. Ola jogap geldi. Amerika ýazdylar, Trump'a ýazdylar, Trump'dan jogap geldi. Kim aýtýar jogap bermeýärdi? Polşanka ýazdylar, geldi jogap. Biz hemmesini ýyglar, şu günlerinde şu wagtda biziň aktivistlerimiz şu bütün dünýä birden edibiläjek döwletlere gün beren akla. Biz şolary ýatyrtmaýar. Şol üçin siz dine etmeli işini dedin, bilim etýär. Bilim sizin görelim näýle etmeýär. O zaman bizim dilimiz güýçli bolar. O zaman olara biz aýdyp bilýär, "Ey, bokuňy diýip oturmaň. ABS ýangyana geçirecek diýip 50 milyon dolar ýylly biderek çykda jetmäň. Biz aýdyp otýak, gözüňiz görme diýip üstüne gyýgyr biler. Gasynyň öňünde ýatyp biler. Berde onu edip bolýar. Näme etdiler bize? Ýatjak, etdik de. Hani ikiden biziň aktivistimiz nerede? 35 günler Türkiye'de yok. Näille oluyor? Näille yok? Bir ikiden devletin içindeki zat näille tafandak şonu. İkiden ABS ýelnemedi. Başarta da jogap bermediler. Erdoğan gyýgyr botdy dünýäň ýüzünde bir zat musulman bolsa biziň ýüregimiz şöwlendi. Näme ola 4 tam çagan kakasy musulman näme? Hani göreýli şu gepiniň ýerine dursun dünýäni alajak bolsun onda. ABS'in önünde durar şutady. Hemme jurnalistlerde var. Bütün devletlerin nemeler, pasonlara mı? Geçirmeyen durar şutady. Hiç de edebilmeýärler vatandaşlar. Önküle ýöne eden önkü barýarly. Häzirki barýarly etýär. Biz şonu edip görkezdik. Inni güýçlidir. Şol üçin bizim aýtmaga zadymyz bolsun. No, biz hat ýazdyk, bardyk falan. Edeňizler şol üçin hem şutady. Şonu diýmäge bize sizin hatlaryňyz gerek. Sizin eden hereketleriniz gerek. Şolar ýygnap oňam näme hakyň bar? O Fransiýada Murada owulyandy. Ön aýtýarlar, advokatlary var ya, hat ýaz etmeýärmi? Premier ministeriň öýüniň öňüne bereket baragerne, maldarçylykda işleýänler traktorlary getirip tedeklerini döktüler. Ol aýtdy Murada ýalan boldy. Ha näme etdiler? O etmeli, halka döwletle jogap bermeli. Biz ýöne bize direk onu eder diýseniz utturýanyz, onu ýanaklat ýok. Amerikan prezidenti gelip Türkmenli gowy ýaşasyn diýip berdi Muhammed aýyrmaýar. Oňa kelläňizi agyrtma. Ýöne eger halkyň şu taýda gahar gadap hereket etýänini gördi, ey akmak, sen bize problem gümünjek diýip bize tüp ýüzme diýär. Şu ABS'yem göremegem şondan. Biz size kömek edeyli ýurdun içindäki problemi çözüp bereyli. Çözmeden adam hukukları deklarasiyasını dol yerine yetirmeli. Yetirmeyen şol için bizim öwümizde 30 ýylda änek, körme haramzadylar. 30 ýylda änek şutady, giden akla. Çözün şular meselelerini. Diýmesele tüp ýüzme diýär. Ýöne men aýtdym, hat uratdym, direkti dedim, guturdum, götüne çöküp koýberýär.
Doğru diýen Muhammed abi. Oldu mu? Ha. Ine biz her gede her çıkışımızda size instrumentler okuyor. Näme biz ýeňip bilýär diktator rejimi. Ondan biz dine kanun ýolu ýürümeli, biz size kanun ýolları okuyor. Boldy. Şular egerde biz haklarymyzy unutup başlasak, şular gaçyp gidýär. Görüşmek Amerika, köşküne barmak Amerika. Biz haklarymyzy alandok, hereket edemdok, etçeğini edýär. Ine Ýewropada türkmenler gidip oglanlar pasportlar bur ýaly şolary hyzmat edýärler. Palony üşürýär, Hudaýyň towýar, hemme zat etýärler. Utanýan zokmy? Ýewropa gelip ýallaklap ýördiňiz. Olar size hyzmat etmeli. Olar ýygyňyzdan ylgamaly. Biz özümiz korrupsiýalar edýär. Bunun besedeliň o günni. Ýaşalyň normalny. Nazar, aýtjaklardyň bolsa aýt, ondan men jemlejek. Да, Павлу. Как я уже сказал, хочу опять-таки все просуммировать. Наш сегодняшний топик, наша сегодняшняя тема этого собрания, тема нашего разговора – это как победить диктатора. И я хочу опять напомнить нашему народу, напомнить нашей стране, что победить эту диктатуру мы сможем все вместе. В первую очередь единство, мы победим. Второе – это правда. Все люди должны знать всю правду. Туркменистан и люди за границами Туркменистана, все абсолютно должны знать правду. И третье, что наиболее важное, мы все должны предпринимать шаги и делать действия. То есть мирные протесты в любом виде, любые, как сказать, любые мирные протесты, ненасильственные в Туркменистане и также за границами. Чем больше у нас будет действий, чем больше у нас будет активистов, чем больше людей присоединятся к нашему движению, чем больше людей поймут, что они играют роль. Вот многие люди в Туркменистане думают сейчас, что ну вот хорошо, а что будет? Да, вот я один, вот я сейчас рискну, я сделаю, мне потом что-то, знаете, вот прилетит от государства, да, могу вот так попасть, могут закрыть, могу пропасть. Ну, я один, что? Вот как раз-таки, если вы думаете так, от того, что вы один, вы можете за собой повести еще больше людей. Например, Алишер. Да, Алишер. Когда он начинал, я не думаю, что он думал, вот я один, что мне делать, какая разница. Он понимал, что он один из туркменов, он один из наших людей. Он действовал как мог. Этот человек с большим сердцем, который на самом деле переживает за свой народ, которому на самом деле не все равно на свой народ. Этот человек ходил, снимал контент, был под риском, он прекрасно осознавал весь риск, он прекрасно знал, что делая это и все еще находясь на территории Турции, он ставит себя, свою семью, своих детей и всех, кто ему близок, под огромный риск. Но его любовь к своей стране, его любовь к своему народу, истинная любовь, истинного сердца, искренняя любовь к своему народу и своей стране все же перевесила этот страх. И он действовал смело. Если каждый из нас будет следовать его примеру, мы не просто победим диктатора, мы превратим нашу страну в страну, в которой каждый туркмен мечтает жить, и не только туркмен, в страну, в которой каждый человек мечтает жить. Этот человек, он на самом деле, как сказать, вдохновление. Вот, например, меня он вдохновил, потому что я и до этого хотел чем-то заниматься, но его пропажа и вообще вся его деятельность, я его смотрел активно. И после того, как он пропал, я просто уже не смог с этим мириться, с тем, что делает наше правительство. Представляете, да? Человек не делал ничего незаконного, никаких насильственных действий, ничего плохого. Наоборот, только хорошее. Наоборот, он показывал сочувствие к туркменам, сочувствие к людям, у которых проблемы в Турции, проблемы за границей. Он переживал об этом больше, чем переживает любой чиновник в нашей стране. Потому что любой чиновник, ему вообще абсолютно все равно на вас, на ваших детей, на ваши семьи, на ваш доход, на вашу жизнь, абсолютно, абсолютно. И этот человек, который действительно заботился о туркменском народе, он пропал с Турции, даже не в Туркменистане. Он пропал на территории Турции.
Мы все знаем, как он пропал, по какой причине, это и ежу понятно, но мы не можем больше с этим, как сказать, это принимать, и мы не будем. Да, сейчас нас немного, сейчас мы не большинство, но со временем мы будем этим большинством, и мы активно к этому идем. И все больше и больше людей к нам присоединяется, и поэтому присоединяйтесь вы тоже. Все больше и больше людей становятся частью нашего движения. Если вы с нами, если вы за то, чтобы жить будущее, которое вы заслуживаете, жить в стране, которая о вас заботится, в стране, которая вас поддерживает, тогда вы должны присоединиться к нам, и вы должны быть частью. Вы должны быть верны своей родине, верны своему народу, как мы все. Мы все рискуем, мы все делаем это, и у нас у всех есть риск. У нас у всех. У меня есть родственники в Туркменистане. Несмотря на это, я все еще делаю это. Я рискую, я выхожу сюда. У меня есть много людей, которых я знаю в Туркменистане, и, возможно, когда туда приеду, невозможно, а точно я приеду туда, когда мы сменим это правительство, когда наша страна будет процветать. Но пока мы все принимаем этот риск. Как Алишер, как я, как Мурат, как Мухаммед, мы все принимаем риски. И поэтому вы тоже принимаете риски, и тогда все вместе мы будем жить в нашей стране, которая будет о нас заботиться, которая будет о нас любить, о которой мы мечтаем. Вот у меня все. Спасибо большое. Спасибо. Мен yine bir benim iyileşmede düşünecek olyanlar. Yine şöyle doğru ayttım. Men filtre yok. Primo yazdım. Sana e-mail neçe yazdık cevap yok. Bilemok neyme diye. Yöne Amerikan pasosa yollanacak olsam yine ünferim. Sen hat yazanda şöyle yine şu adresler var. Yine yürüte. Şu adrese yazıyan e-mail adresi. Gitmeye merakka yöne hatında kopya prezident Türkmenistan'a kopya ombudsmanlık berdiğin ve ten hakikatları ombudsmana ve Serdar Berdimuhamedov ona veriyen. Olur Serdar Berdimuhamedov hata alanına yukarıda Amerikan pasosta yazılan olsa Gökmen reaksiyon veriyen. Sebebi yukarıdan dubinka gelyenini bilyen. Gökmen gelyenini. Şunun için biz diğer Amerikan pasosta değil de Serdar'ı da ombudsmanı da urutmalı. Şol hatın kopyası. Onun rezultat bu. Başkası olmaz. Vatandaşlar, men şunun bilen yankı gutoryan efiri Muhammed Ağa köp tanrıkatına yan şuraya efirge ötkürüne yanına. Bu vatandaşımız taat neyse de haçam bolya deyiptir halk maslahatı. Biz onu aydırız. Murad Ağa'nın demesini iyidirler. Çıkışlarını bir hükmen abyavid eder. Ama siz bilirsiniz ya bu halk maslahatı. Halk maslahatı olanı sizden yankı tekliğini berbilirsiniz ya açık efirde olur hemmeler tekliğini berbilirsiniz. Muhammed Ağa köp tanrıkatına şuraya gelip Sağ olun Murad Ağa, sağ olun Madar. O niyattan dünyanın oğlu köp oldu. Köp sağ olun. Nurcan Apa köp sağ olun. Biz dinleyenler, komentar yazanlar, biz tanqid edenler hemen de köp sağ olun. İnnik gepleşikler çeldi. Hoş sağ olun. Men hazır TikTok'u yandım. TikTok'ta sorunum olsa men devam ederim. Hazır bir TikTok'ta.